Esselamu Aleyküm, hormatly adamlar. Yaşlılar, hoş geldiniz size. Aydın, sen hoş Hoş bulduk. geldin. Hoş bulduk. Yilleşler selamu aleyküm. Yiğitler, yaşlılar, hede salam. Assalamu alaikum saparaga, yaşlar salam, vatandaşlar size de salam hemmeğinize. Aleyküm selam. Yaşlılar kemiğine selam vatandaşlar. Ve aleyküm selam hemmenize. Bugün sorulara cevap vermekçi yani şu yarım saatlerden son başlar sorulara cevap hükmünde yani ondan uzak bizim bir temamız var. Şu tema boyunca azrak gurrun ederiz. Ara alınmalı da. Mesela adam näme deyip sorasanız geçen heptelerde bir kızıklı bir zat bolup geçipdi de. Aşgabat'ın içinden gelen bir video vardı, onu ara alalı. Yine şu tayda iksana neme vardır. Polis diýerler. Yani biz bunlara teröristler, hizmetçiler diýäs. Näme üçin diýende Türkmenistanda döwlet ýok, döwlet guruluşy ýok. Hiç zat bilen Türkmenistanda döwletiň bardygyny suud edip bolanok ine şu taýda görýäňiz. Adamları kovlap görler. Näme üçin kovlaýarlar? Yaşamak kıyın, bir zatlar satmalı da köçede, nerede, näme satıp bilsen, Aşgabat ýaly ýerde yaşajak bolsaň. Ya da owalarda da durmuş ýok. Toprak halkynky däl. Ekin ekip bolanok, suw ýok, dökün ýok, yerler zaýa. Yani halkynky bolanda da ine kredin yani o da yaşamak nähil kıyın. Orta sırlarda yaşamak hasansak mıkan diýen şu an Türkmenistanyň owalarynda yaşamakdan. Şonuň ýaly bir ýagdaý näme diýäsoň adamlar bir zat edip daşary ýurda gitmeli ýa-da daşary ýurda gidip bilmediklerem içine alyp şunuň ýaly bir zatlar satyp gün görmeli. Ne ýygnaýarlar. Hiç kim soranok näseredim ýa-ni sen ýaşap bilenokmy ýagdaýyny? Ýokmy? Çağalaryň barmy ýokmy? Bu zatlaryň gurrunu ýok. Emma ine şu işler alınıp barlýar. Biz bu zatlara terörizm diýäs. Başka hiç zat däl. Yani adamlar kovlamak, bulary gorkuzmak, ýaşaýyşyny ýa-da durmuşynyň öňüni kesmekden. Endi bunu näme üçin görkezýäs? Bize şu iki geroýyň adlary, familiýalary gerek. Şu ekranda görýän iki geroýumuz tanalýandyr Aşgabat gidijekler. Ullakan bir şäherdäl 1 milyona ýetmeýä halky. Şu iki geroýyň ady gerek, ady familiýasy gerek. O geroy diýen oşo milisiýeler bolýar da, şeýlemi? Owa milisiýeler bolýar. İki geroý diýýämiz sapara. Yani şu önümçülük etdiýänlerim, önümçülük var adamlarım, olara da gün ýok. Yaptırýanlar ne şular? Bulun tany 100 000'dan kän. Owa şularyň nemesi eli bilen edilýärdi. Arkasındaky pikir, düşünje başga biriňki bolsa da, ýöne şulary ýerine ýetirýär. Şula adamlar Türkmen halkyna ziyan berýär diýmek, halka düşmançylyk edýär, düşmany bolýar. Bize şula adamlar gerek, näme üçin gerek? Häzir adyny alanda da o zat eder misiniz diýip sorasanız, ýok. Bize şular ýani ekrana çykdy da kamera düşdi. Gat uly ýagnyşlary, kamera düşenleri biz ine şulary halkyň öňüne tawşyrmaly ýurda baran soň. Benim pikirimçe. Umuman şular agyr bir nemede bolmaly da cezalandyrylmaly. Başka hiç zat däl. Şular açyk neme edip bördi, halky korkuzup bör we suutnamasy var elimizde. Ýok etmedim, o men däldirin. Gören adam barmy diýilen ýaly bahanalar geçmeýär ýene. Açyk ýüzleri hem bar. Tanalýa, hereketlerinden hem tanap bolýar adamlary.
ya da şu gezip gören rayonundan tanap oluyor. Çıkar, tanıyan çıkar, neme kemine ne şular şu at ekrana düşüpdürler de. Şular şu ekrana düşmediligi üçin şu telefon avlap görünler şular. Yani Türkmenistan'ın nemesini toprağını ayak basanından adamın telefonu var yerlerde. O adamın hususi informasyonu. Kim tüydün kararı olmadı onun parlamada hiç kim hakkı yok. O neylekten şahsi nemen o bir telefon alıp bağırlap biliyedi. Şu ödem şu adamlar ediyen yani pagonlu kendisi papaklı onun cinayettirmen bilýärler. Cinayettin bilýäniniň subutnamasy şu telefon awlap görmeleri, öýdleriniň cinayet edýänleriň nemesini subut edýärler de öýdler. Bolmasa sen telefon bilen ýa-da biriniň surat alan bilen, kamera çeken bilen kanunyň bir ýerine görkezilýär gadagan diýip. Dünyada kanun, kendi Türkmenistan'da da vardır o. Bir yerde Türkmenistan'ın kanunun bir yerlerine o telefon ulanmak kadagan, surat almak kadagan diyen yerini görkün bilen oldular, görkünsünler. O kanun yok orada bulurum şunu talep ediyen oldular. Ne şu reket, başka işler, banditizm. Sapara bular cemlep yana bir nememiz var, ona geçeli son. Ondan soň soraw jogaba dowam etmekçi ildeşler. Sizin sorawlaryňyza bugün jogap bermekçi. Berde ruhsat verseniz indi videoda hemen görýäs. Şondan başlaly. Yine bir tarafta yankı köpçülük vardır, bir tarafta da devlet diye adlandırılanları vardır. Türkmenistan içinde devlet diye onlara, polisiye devlet diye. Indi devlet näme diýär Türkmenistan'da? Yine ona her kim özü karar versin. O devletin başka bir zatman. Sebebi Türkmenistan içinde görüşümüz ýaly köpçülüğün içinden cemiyetin bir azası bilemem bir zatlar satacak bolýar. Ýöne şu devlet diýeni gelýär satmaly däl diýe. Devletde hükümet, devlet yankı şu tatıp görünür, devlet şu halk, devlet bolýar. O satyp berenler devlet aslında. Yok, men şu Türkmenistan içinde aýdylýanyny aýtjan şu an. Görülýän ýa-da düşünülýän ýani bizde devlet olurmuş, o halkam halkmış da. Halk devlet diýerler, hökümete devlet diýerler. Hökümet bilen devletin tapawyny bilýän adam gaty azdyr Türk milletleriň arasynda. Indi berde ine devlet kadagan edýär. Ýani satmak kadagan diýerse tertip düzgün barmyşyň, tertip düzgünü bozýar. Indi hakyky devlet ýa-da bir devlet institutu ýa-da guruluşy näle işleýär? Cemiyet önüm satmak ister ýa-da önüm öldürmek ister. Yine şonun kanunçuluğuna ve şertlerini üstün edip berýär şoňa. Ve beýleki alıcılara goramak üçin käbir programmalary bardyr, ýörekde mehanizmleri bardyr. Şoň netijesinde ýöne sana satma diýip bilen ok. Elbette sen o yankı Astanovka'da ya da yine şoň ýaly yerlerde satyp bilmersin. Onun için ýörekde yer bolmaly. Ýöne şo yerleri ya da şertleri devlet ýani guruluşa da devlet diýilýär. Yani satma diýip aýtma haky yok. Dünyanın neresinde gördünüz? Her bir yerde onyalık tertip düzgün vardır ýöne. Satıcı için ve öndürücü için şertler vardır. Bu 2000 yıldan beri, köprekten beri devam edip gelen bir sistemadır. Her bir vatandaş önümü öndürmek ister, birileri o önümü satmak isterse ulanıca barıp yetmeli sol önümün sonunda. Yani iş yerlerini yaparsın, satmağını qadağan edersin adamlara, sövdanı qadağan edersin, iş yerlerine yaparsın elin. Türkmenistan'da 5 milyon halk var olsa 5 milyon halkın cinayetçi olmalı oluyor. Hem için sen yaptın, yani onlar öndürücülüğü durdurup bilmeyen. Önümçülük yok demek, yaşamak yok demek. Yaşamak için adama enerji gerek. Onun için sen öndürmeli. Hükmanı suratla. Et kımmatta et kımmat, et kımmatta süt kımmat dilde. Hani hem için şu fermalar yapılan hiç kimse ses çıkmadı. Öndürülen yeri şu dayalı.
Yani o daşından size biri et getirip veriyor ya da daşından biri süt getirip veriyor. O ne oluyor? Daşından getirilip verilen dine yankı bir ulanyan bir zadına peydalanyan diyen ya da sana hizmet ediyen kebir hayvanlar vardı. Yine sığırlar insana hizmet ediyor. Şoň üçin hem sen olaryň otunu süýdüni getirip berýän olaryň ömüne. Yani biz insan olanımız için şu zatları özümüz etmeli oluyor. Berde de yine satmak isteyen yöne sol devlet diyeni geliyor qadağan diye satmak. Şertinem döretmendir. İndiyenem bir nämäni gören yanındaky adamlar näme üçin arka duran ok. Sebäbi ol adamın satýan önümini şo ýerde gezip gören adamlar. Olum jemgyýetiň bir öýjügi, beýleklerin şol jemgyýetiň bir öýjügi. İkisem şol bir adam. Yani şu daş dövrendeki adamlar bilen satyan şu kişi hem mesela aslında menzeş tapawdy yok hiç gelir. Atları başka olup biler. Yöne statusu ikisininken deňdir. Bir menzeşdir. Olan vatandaş beýleken vatandaş. Hiç kim şoňa gelip arkasında duracak manası yoktur. Hemçin gorkýarlar. Şimdi gorkýan olsaň näme bolup biler? Diňe teröristden gorkarsyň. Eğer devlet olan olsa adamlar yöne şu taraf cemlenip sever devletten korkulyan yeri yok. Devlet hemişe cemiyetin tarafındadır, halkın tarafındadır. Cemiyetin özüdür ve halkın da özüdür şu devlet. Onun için ondan korkulan yok. Korksuzluğu uğramak için devletin institutu kuruluyor. Ya da döredilir ya da ne diyeyim ayettiler. Yine şoň ýaldyrak men aýtjaglarym başdan birazcık uzunam boldu. Korkutmak üçin näliýek bolýanda? İkinci nämämize geçeceğiz. Sebäbi 15 minut aýraly, ondan soň sorajagy geçeceğiz de. Umuman bu iki geroy ýanky jenaýat edip durka kamera düşdüler. Şonuň üçin şu iki geroýyň bize ady familiýasy gerek. O halkdan hem haýyş etdi meni köpräk diýerler şu atlan. Yo hiç korkmaň, o bular gorkul bir zat däl. Şu yüzümüze seredip baba ýanky salam berip bilmejek adamlar da gözüni gaçyrar. Salam berjek bak bilýärse biz bulardyň psihologiýasyny. Indi ýyleşler size ýeneden bir geroy görkezýäs bundan soň. Almyrada aslında men videonu uğradypdym size Telegramdan. Gördünüz mü bilemem. O Telegram'dan görüp bilirsiniz. O telefonun videoları. O bir görüm yok bine bir de görkeden yok. O ne görýäs o. O siz hem telefondan görüp bilirsiniz ya siz berden görüp bilmeyen olmalıysınız. Yine bu taýda da bir geroy var bunun. Bu geroyun adyna Aymrat diýerler. Özem altın nämäni işledýämiş, altın budka işledýämiş. Nerede işledýämiş? İstanbul diýilen bir şäherde. İstanbul diýilen şäheriniň nämesinde Göktürk diýen ýerinde, ýani konsullukda. Konsulluğun içinde altın budka işledýärler. Budka barsaň, hemme problemaňyz çözülýär. 2000-3000 dollardan başlaýar. Bahaları, problemalarım çözülme. Şimdi bu videoda näme görýäňiz? Yine bu Aymrat diýilen näme diýip o ad goýsaňyz siz oýun adyny men ağzym bozup durmaýyn bu taýda. Yine şu Aymrat diýilen näme? Yine seredim kamera düşürüp duran bir ýyleşimiz bolmalydy. Kamerasyna göremiz yok. Ýöne şonu ýaly diýip aýtdylar görenler. Şonuň üstüne hüjüm edýär bu video. Yuvaşladılan videodur yankı kadrları yuvaş geçendir şoň üçin. Men seredim şu taýda birazrak o çekeleşme geçýär aralarında. Yankı sen o haramzada Aymrat sen kim bolýan? O bir adamın elinden tutýan yankı telefonunu aljak bolanmış da. Telefon adamın şahsy nemesidir, zatydyr. Yankı şahsiýetine ýa-da özüne değişli maglumatlar içinde durýar. Şol telefonu belki yitirse ýa-da ogurlatsa içinde şahsyna değişli suratlar, dokumentler, bank maglumatlary, ýene nämeler gidip bilýär-de. Şonuň üçin gaty gymmatlydyr we bu zatlary hiç kime görkezmezlik haky bardyr adamyň. Ve elini değirmene hiç kim değirtdirmän bilýär-de. Elini değirse şu telefonu ağzına sokup bilýär. Ýene şu Aymrat'ın
Başka yerlerine de soktular. Şonun ýaly bir ýagdaý ine şul adamy näme edersiniz häzir görseňiz? İldeşler ine. Siz sonra vermän hemen sonra ver başlaýyn. Kim bolýar? Ondan soňra dowam bar munyň videony bäre getirmedik möhüm bolan ýer şu taýda. Soň bunyň üstüne hüjüm edipdirler ildeşlerimiz köpçülik bolup. Hüjüm edipdir, soň içeri gaçypdyr. Ýa-ni bilet satylýan ýere gaçyp o taýdanam çykman durupdyr. Şu akşam 6 ýok 6 däl. 8'e çeldi ýa-da 8'e çelli. Şu taýda bolanlar bar, habar berýärler. Şonda da çykmady diýär şu içeriden gorkuşna. Ve näme edersiniz indi şu bulan bir geroy. Bak ýöne kimin geroyu? O terrorizmin geroyu. Yani terörist hökümet diýip aýdaly. Seredin el uzadı ya, el. Görünüp dur bu taýda ýankı. Ýa bu ulu bir nemedir, suwutnamadyr. Ýa aýyň 30'una da samolyot varmış, diýilýär. Bu geroýam şo taýa uğradylar. Benim pikirimçe. O geroy bilen yüzleşmek isleýänler bar bolsa, seredin. O yaşlılar sizin hem düşüncelerinizi alıp biliriz. Soňra az wagtdan 10 minutlardan ildeşlerimizin soralarına cevap berip başlarız. Birinci näme kimine ben başlaýyn. Başlaň bolun. Başla. Ýaşullyk nämeden ulanýyn. Adamlar şo taýk näme üçin üýüşip şo problemi şo taýda dörýän näme üçin? Birinci soraw şo da. O tebebi Türkmen hava ýollary reytini ýatyrypdyr. Ýa-ni 2 ýyl, ýyl ýarym. Näme üçin ýatyrypdyr? Onu düşündürýän adam ýok. O taýda 1,5-2 milyon adam bar Türkiýede. Hepde bir ýa-da hepde bir tapar samolyot uçurýar, bir değil. O adamlar ketel var, nemesi var. O adamlar öýüni urmaly, çagatyny görmeli. Şo problemany çözdüýän ýaňky gahryman diýenden onu Türkmenistana oturan gahrymanlar. Şo mesele çözmeli adamlar şolar. Hökümet diýen zat şol işler bilen meşgul bolmaly. O taýda işem ýok aslında. O iş ýok bu taýda aeroport näme ejesi? Hatda bilet satar. Yo bilede satýanam bu däle. Yo dünýede hem samolyotdan uçup ýörenem. İnternetten bildin alýan. O wagty gelende registrasiýa diýen, check-in diýen girýän. O taýda kassiram bolmalar, ýa-ni Demen işgärem bolmalar, o taýda näme körler bar? Bulan işi başka bu işler, bulan işi näme? Bir onda şol ýanky bu zatlan gelýän nemesi altın butku demeleri var da. Nemen içinde altın butku koyupdur orada. Darpana ýanky tipografiya, pul watýarlar. Her gelenden ya problemi yok gelen problema. Spravka gereken bolsa plança manat, ya plança dollar, ya plança TL. O gerek geldi atlar ödüm. 99% hiç gerek geldi. Onu hem de internetin üstünden rahat edilip bolýar da. Bular adamlara näme üçin pasportun berilýäni düşündirip bilen oklar da. Hökümet bolsa, ýa 2 ýyldan bäri şu gurrunget gelýärler da. Şoňa näme üçin etmeýänligini biri çıkıp cevap vermeliler. Ne şu sebepler boyunca biz şunu edip bilemizok ya edemizok. Samolyotlarım şu sebepler bilen yatırdık deyip biri bunu halka düşündürmeli. Bunun borcu. Düşündürüp biz samolyot diýerim diýemizok. Biz näme üçin şeýle diýin halka düşündürmek sizin borcunuz, siz hökümet bolýan bolsaňyz. Yani hiç zat.
Şoň üçin size ýa terror diýilýär. Şol realat diýilýär. Reket adamlar toýýar. O taýda siz ýa hökümetdiňiz bolko diýäňiz. Yani spravka gerek, onu gerek ediyenim. Spravka gerek gel. Düğünden gerek gel. Şu Türkmen konsolosluğunun, yani daşarı yurttaki talep ediyen zatlarının 99% hemmece kanunun daşına akla. Bolmalı at derler. Hiçbiri. Yani çünkü şunu nemeden okur, şöden okur. Yani Daşarı İşler Ministeri, Ayşarp demedik diyor. Elementar halkın hakkı var, bilmeyenler. Siz şoň üçin şo taýda hökümet oturdular demek. Pul veri, aylık veriyor halk size. Ne haýşe diyet, samolyotun näme üçin uçmayanlığını halka çıkıp aýdyp bersinler. Pasportyň näme üçin berilmeýändigini, uzoldylýar diýilen deme ýok. Halka näme üçin pasport berilen ýok. Şu pasport uzatılmıyor o zaran pasportun onun ýaly funksiyasy ýok. Näme üçin halk pasporty? Mesele şo da, şoňa jogap bermelidir biri. Özüm gün goýulýandyr, ýok, şo günde çözüp bilmeseler ýok bolup gitmelidir. Dünýäň hem ýerinde şunu alakdyr. Başka devletlerde pasport problemi hiç ortadan çıkan yok da. Yani başka problemlerim olduğunu demek vardı. Çok at verip bilmez. Astafka gidiyor. Hem bir yerde şunu alıp. İşin bilmeyen oldum. Tayda oturmaya yemen yok. Sen hakan nemesle atan mahalle el var. Giden halka. Bunun keteli var. Acil bir durumlar olayan var. Ölüsü var, yirsi var. Bu topor problema. Çağası var, çuğası var, garrısı var, yaşı var oğlum. Bu problemalar ne için dörödeyen? Şunu dörödeyen adamlar ne cerayetçidir. Buna görüntü dörödeyenler. Rotayda bildalan adamlar ne soğurak koyun. 2000-3000 dolar verip bildalyalar da. Dünyanın yiğretinde var. Soruyarak bildik bakat. Amerika'da şonça baha yok da. Yok, hiç yerde yok. Amerikan bahası şonça da. Sapara, başka da o Aydın ya Halmurada söz alacak olsa söz verele. Son. Sapara'dan sonra Aydar'ı alken zaten kalmadı bu. Sapara kanun tarafına, bir kanun tarafına maydıp geçti bu görülüp duran ekran nakı. Adamların bolup duruşunu, yigidin orta çıkıp ödünü horoziyalı alıp barşı. Şu Avrupa hayti şehrin aeroportuna varsanız deyip kalsan onunla duran halkı hiç sen görmezsin. Matkaraçılık. Yerde samolyota minilecek yerde sonra Novot'a durup geçip arayanı görürsün. Ama bilet kalsan ağzını. Değil Novot. Saparağı yanlışmasam 70. yılların başında 80. yıllara yetiyen çarşı Aşavad'ın aeroportunun bilet kassaları yardım mesela. Tom swatlar oluyor da doktor. Oğlum şu milletin şu köprüden uçayan vakti bilet olmazsa şu kassanın önüne dururdu. Bunlar samolyot olmazsa onun bileti satıp onu belli adamlara satıp onun üstünden yine de şu peyda görmek için 2-3 bin dolardan satıp kalın adamın ne şey güzel bulmuştu. Mehmet Halmurada sözün ağzında ben şulori alak demedi. Urum halk yencim çotayda lencedir. İslam yerinde o yankı ilçhanın içindeki kulveleri vardır. Pul alayan kulveti. Depinden ağdarın. O ne ile pul oluyor. Spravka sonrasalar mağlayına verin. Spravkalar gerek spravkalar derler. Bolmalı spravkalar der. Onu yürütü dörü diyorlar. Bunlar gepe sözde düşünmeyen oldu. Tayağı düşünmeyen oldu. Tayak bilen demedim. Ödülleri yalak olmasanız siz yaşap bilmeyen. Başlı Halmurada ben yardıma düşünün ayıtmasam yardıma çıkıp gidiyor. Olur Sapara diyecek olayan da adam hakkı
Hakykatdan bile bir adam so ýüşüp duran 100 adama hökmüne walyny ýöretjek bolýar. Ýene de türkmenler medeniýetli şunu arkayn durup diňläp bilýärler. Şu 70-nji 80-nji ýyllarda Aşgabatda şeýdip egini pagwaly çykanan bolsa, pagwany bilen ýere pylçap urardylar onu adam. Ýöne bugünkü gün başga durmuş, başga nesil tapara görüp otyr, senem terip otyr, meni näme şunun arkaýlyk bilen halk kabul edýär. So taýdan elinden aýagyna tutup aeroportun daşyna otlap goýýarlar haramda. Ol kim ol? Şu duran adamlara höküm ýöredir ýaly. Onu näme hukuky var, näme parlamentçysy var, aeroportun direktormy ýa on bir ýanky serenjam berici işgärimi Türk tarapyny, Türkmenistany aýtma. Ýöne näme şu staýdy serediýän bol aeroportda nowbat ýene-de Türkmen AB kasalarynyň öňünde bar. Beýleki döwletler uçup binýärler öňünde ýokdur, şular ýaly bar. Bilýärdi nowbaty duran. Ýa bilmekçi bolýar. Gatyr geçikdir ýagdaý bolupdy. Men şonu aýdym. Owa. Ýa näme sapara aýtdy. Meniň käbir aýtjak satlarymy. Ýöne men bir zat aýdyp geçen ýanky kahraman diýmen geroý diýdim de men muňa. Näme üçin geroý diýdim? Ya bu orslaryň kahramany. Näme üçin diýip sorasaňyz, nädip diýip sorasaňyz ýa-da. Türkmenistan dolluğuna gizliyin orslar demedip börde. Dolandırıp bör. Yani Türkmenistan edil Çeçenistan'ı ýalap yani Orsiyat üçün. Çeçen gubernesi ýalapda. Indi Türkmenistan'ın bütün dünyadaki konsullukları, pasolstolary hemmejese KGB-nyň nemesi boýunça işleýär. Sistemasy boýunça işleýär. Bular Türkmenistanyň pulunu daşyna çykarmak, daşyna çykan türkmenleri izarlamak, şol ýanky Orsun guran sistemasyna garşy bir hereket edip bilermi ýa-da edil Orsa garşy bolmasa da şolaryň guran sistemasyna garşy o hereketde olarmy? Şo zatlary izarlaýar. Şonuň üçin ine bu item ýöreýte uğradypdyrlar da bir zat çyksa nämet diýip. Ýöne buna halk paýyny beripdir, soň gaçypdyr da içeri. Ýoksa gyzyşyp başlapdyr. Çağırıpdırlar ova gel diýip, Aýmurat gel diýip gyýrýamyşlar. Ýanky beýlek dostlary, beýlek dost terroristleri. Şonuň üçin indi bu taýda bu temany jemläp bileriz. Ýyldaşlar indi soralara geçeli bugün. Emine men bir näme aýdaýyn wajip diýip pikir edýän belki däldir. Aha, aýdaý. Ine ýanky pasport meselesi barada näme üçindir Türkmenistanyň pasportu diňe daşary ýurtda, Türkmenistanyň içinde de hiç zat çözen ok. Indi daşary döwletler ýa-da daşary döwlet diýmän, medeniýetiň olan ýerinde pasport sen kimliğini resmi guramalara suud etmek için bir berilýän ýa-da şahadatnama ýa-da näme şahadatnama diýsek dogry bolar. Kimliğin resmi, kimliğin şol resmi guruluşlar bilen barıp kimliğine suud edip Kimliğin hem däl aýdym barlygyň. Barlygyň şonuň bilen suud edýän. Ama şo bilen suud etken. Ýöne bu zady senden kim talap edýär? Resmi guruluşlar talap edýär. Aslında pasport resmi guruluşlar üçin has gowuzatdyr. Sen üçin kän gowuzat däl bolmasa da ýaşap bilýän. Ýöne resmi guruluşlaryň işleýişi pasport olmasa işlep bilemok. Olaň interesinde sana pasport bermek. Şoň üçin döwletiň borjydyr pasport bermek. Resmileriň borjydyr. Vatandaşyň borjy däldir gidip almak ýa-da öňüne Türkmenistanda tersine bolupdyr da. Vatandaş isleýär, resmi guruluşlar bermejek bolýar pasport. Tersine, hemme zat tersine o ýerde bir seretsen aslında. Indi pasport bilen näme edip bolýar? Ine daşary ýurtlarda ýa-da bir hakyky kanunçylyk we medeniýetiň birazjyk bir bar ýerlerinde pasport bilen islendik bir ýere barýan, işini bitirip bilýän resmi guruluşlar bilen. Türkmenistanda pasport bilen barýan, sen ýaşaýan ýeriňden spravka getir diýär. Diýmek, pasport hiç zat. Yani pasportuňy sen bir dokument diýip hasaplanyp baram. Türkmenistanyň içinde de şoňa men hayran bolýan şu zady. Öňüňde pasportuň dur adamyň öňünde. Ýöne sen näme üçin maşgala ýagdaýyň hakynda Zakystan bir spravka ýene spravka diýerler. Onda men pasportu näme üçin getirdim?
Banka var bir banka işi çıkıyor pasportun bilen yankı Arçın'dan spraka getirdi. Arçın'ın ne işi var senin bank planı arandaki. Yani pasport diyen mesele Türkmenistan'da hiç kaçan hakiki manası bilen işten değildir. Sebebi men fikrimçe Türkmenistan'da vatandaşlarım bilen ok, resmi urluşlarım şu pasportun nämelerini bilen ok. Näme işe gerek ve näme için dörödüldü pasport. Bilen ok şonu. Tebiýän aýdyp Yoksa bereyim aýdyň şu hava şuňy sebäbi bar da. Ýani vatandaş diýip bir düşünje bardyr. Vatandaş. Bizde vatandaş ýokdur. Näme tomoşaçy bar da. Tomoşa diýerler de. Ýani durmuşyny ödür daşynyň teredip tomoşa. Vatandaş yok. diye. O Yoksa çist olyan bular näme bolýar? men bilemok, hökümet diýen, döwlet diýen nemelerini tuada kuruluşlaryňyz. Bulary bilýär, bulary tomoşaçy diýär. Bulary näme tek geçip dur diýär. O samalyoty ýaptagam geçip dur. O şeýdin çykarjak manary ýok. Pasportyny aýyrsan, pasportyny ýok edenler eýem aýdyşyň galak bol. Ýani adam ýok bolup gitdi diýen ýalak da. Yani neme şu magazinlerde da atlarda soruğu geçen önder bolýan şol dünýäde da spital edýärler. Bularym şonu alak soruğu geçen neme ýalak ya tomoşaçy. Iňdoň sesini çykarmaz diýip edýärler. Men başga neme çykaramok şundan aýdym. Soň indi yankı näme diýersiň Safar Pravoy nihilizmmi? O pravovой nihilizm diýilýär. Ne şol näme görýär sebebi istendik bir köpçülüğün toplanan yerinde haysam bolsa bir adam ine yankı aýmyrak diýdiňizmi? Şol öňünde ýani şol bir formada däl, eger işine edýän bolsa ýa-da wezipesini ýerine ýetiren ýagdaýynda formada bolmaly. Ýa-da bolmaly. Forma, ýa-da forma bolmasa şu näme rozet elde näme diýilýär şoňa? Etiket ýazýan etiket diýsek dogry bolar. Ýani düşünen O etiketka Türkmenistanda etiketka diýerler ona. Ýok, etiketka ýalňyş bir näme, oňa ady bar. Ýani sen adyň, familiýaň we kimligiňi ýazýan bir öňünde ýani kart bolýar, şolam görkezilýär, görkezilip goýulýar. Sen köpçülik bilen işleşende şoň ýaly işlenýär. Bolmasa onuň bilen gürleşmäne hiç bir vatandaşyň, men vatandaşlarym şoňa pasportuny uzatýar, bir zat soraýarlar. Ol adam sizden üýtgeş geri ýok. Erkek kim barsa da şo ýeri şoň ýaly etjek onda. Bir zat diýen wagtda. Nirde o zatlar? Ine daşına çıkıp biz gözümüz açıldı diýenizde. Gözümüz açylýan bolsa şolar näme üçin görüp bileňiz ok. İstendik resmi guruluş bolsun, okuw ýeri bolsun, hatta ine nämeler bardyr, saglyk nokatlary, medpunktlar. Şo ýere baraňda da şol doktoryň ýanyna baraňda gapysyna ullakan ady, familiýasy ýazýan bir edýän işi ýa-da bir unwany bar bolsa şol ýazylýandyr. Ol mecbur ýazylýar. Sen şonu ýazmany işläp bilen ok içinde şoň. Hakyň ýok işlemene. Halk bilen köpçülik bilen işlemene. Aeroportda dile ýöne koy formada da däl bir ýanky nämesem ýok. Etiketka diýär, goşadyň içinde. Etiketkasam ýok o adamyň. Näme üçin gelýär akıl Tarketkamış, aýdym tarketka. Tarketkasam ýok. Indi şol adam gelýär, saňa maslahat bermeden haky ýok, senden bir zat soramana da haky ýok. Eger ol sen telefonuny soraýan bolsa, senem sorap bilen, sebäbi ikiňizdiň hiç kim tapadyňyz ýok. Sende de ýok forma, onda da ýok forma. Yani onu el bolýar. Näme üçin şo ýerde bir-iki sanak aýallar şondan maslahat soraýar, ýa bir soraw berýärler, ýa-da bire pasportuny uzatýar. Kim ol? Yani kim ol diýende bolup biler, belki migrasiýaň başlygydyr, ýöne şonu suud etýän hiç sady ýok elinde, ýa-da formasy şonu görkezden oksyzar. Onu budkadan tanıyan olmasınlar aýdym. Yok, biz hak hukuk talap edýäs, adalet, kanuny döwlet bolsun diýäs, ýöne öz edýän hereketimize we jemgyýetiň özüni alyp barışyna seretsen, jemgyýet hak hukuk talap edýän ýeri ýekeje ýerde de ýok. Gaýtyn bolmasyn diýerler. O bir illeşmez ýazyp durur, ruhnama şey diýär. Onu bilemok, näme beýtge ýöne vatandaşlar bu zatlary öwrenmeli.
köpsü peydası yok, diğer katılı peydası vardır. Yani şol şikayet ediyaz, elbette daşından şikayet etmek ansattır. Yani şol yağdayda aydalı hiçbir vatandaş şona yüzlenmese, yok değilinde, şu yok olduğunu kim olasaydı? Sen ondan bir zat sorar ya da sana bir zat diyende de böyle sen işine seret neymişin var deyip bilmeli de her bir adam. Daşında yine şu zatları öğretilip bize de öğretilen yeri yok. Benim şu göreyen yankı daşta öğrenler göreyen yağdaylarından yola çıkıvakken zatları. Benim yürüdüğü skokarmak ya da nerede işleyenini bilemem o sistem olan. Yöne logika tarafından seyreden vaktin köpçülüklen bir adam köpçülüğün karşısında haysan olsa bir problemini çözmek için gelende ya da şol ömünden tanıdılmalı. Eğer tanıdılıp bilme mümkünçülüğü yok olsa da yani terk etka değil mi? O terk etka. Terk etkası olmalı. Ya da formada olmalı. Polisiyalara misal için terk etka Nomuru olmalı, Mehmet olmalı, yok var mı? Forması olya. Olmalı. Sen kimligini bilmeli, kim bilen gürleşýäni. Häzir ertirine bardy şol senden şo yerde ine sana bilet deyip elinden $500 aldı, gitti. Sonra biletem yok, hiç adam yok. Näme edip biljek? Ol adam günäkär mi, sen mi günäkär? Yani eline verdim sana o kimligini bilemem. Sözün arkasında durup durmayacağını nereden bilýän? Ne edip onu suda verecek? Suda versen üstünden gülerler. Yani seni hiçbir adam sen hakkını korumak istemez onu ya da advokat. Evet, cinayet görünüyor ortada. Näme aýdyp geçeýine bular kendine kaşaştırmak için gelýärler. Yani pasostadan uğradılsın ya da komitetten işgäri bolsun. O işgäri diýende komitette işlep aylyga dürli adaylardan alýarlar. Ýöne komitette işlemek için bir okuw ýenesi bardyr diýip fikir etsen istenip bir student hem komitet olup biler çopanım ya da komitete işlettiler. O ervet hovzat diýip aýtjaklar. Yani sistemana aýdyp gelýär. Inde yankı şol köpçülüğün aslında yankı davlenyasını azaltmak için, koşuşturmak için gelen adam diýip pikir edýär. Ya da korkuzup bilse korkuzmak için. Ya da korkuz. Yani şu yağdayı kontrol almak için gelýär. Yönemen görýän adam ingol yine nämede yani beýendirýän bir zat var berde kendine. Olam tersine işleýändir şolama edýän işi. Halky gaýtyn baharlandyrýar, davlenyany artdyrýar şolar ara gelen wagtda. Yine bu bolza. Bu diýmek jemgyýet näme bolup daşdy örendi, näme bolup bitýänini bilýär diýmek. Ya ildeşler soralarımız var olsa soralarımızı berip bilersiniz. Bugün soru cevap yani sizin sorularınıza cevap yani bolduğundan diýeli. Demez adam cevabını bilýärse manysına da gelmesin. O bir döwlet del yani hemme zady bilmeli sizin hökümetin. Aýmuratça ýokdur belki. Şu aýmurat bilmeli. Şu taýda men bir teklip etjek bolýarmyn. Inniki gezekde haçanna şol aeroportda bilet satylan. Yani ady tutulýan deýüz aeroportda gelse ýaşama meňdeşler halka yankı avanyp başlasy. Ondan soň öz elinäki telefon almagy ben vatandaşlarymyzdan soraýar. Alma öz elinäki telefon. Şoň üçin onu kim bilen görleşýänligi, kim bilen habarlaşýanlygy, kime gulluk edýänligi, kimin hyzmatkarydygy, kimin doganarnasydygy belli bu. Eline telefon alyp bolup otur. Han görülen soň näçe azatlyk diýerler şu taýda. Kemine şolong bil tatyşyny bilýän, näde tat gelir bildi. Şonuň bir gürrüň berdenir. Bilet o 2 türlü 3 türlü satýarlar. Ýurdun içinden hem satýarmyşlar. Käberlerine şol 2 ýyl bundan öň nowata duranlara da jaň edip çağırýarmyşlar geldi. Gün berip. Şonuň ýaly bular her türlü nemesi var. Şu gidýän nemäniň 3 görnüşi barmy kan diýen. Ýöne bar katladan aljak manaň ýok diýen. Bildi. Yok. Mümkin. Safara Türkmenistan'dan ya Türkmenistan'da aşırı iç tafawut yok. Şol Türkmenistan'a değişli kuruluşların istendik birinde şuňalyk bir düşünje ýa oturupdyr. Yani sen gözüňe ýete bir
Bir yerden bir yere gitmek için tanışım olmalı. Tanışmalara gidip bilmem. Yine poyza mince kolyan, poyza minmek yine hazır kıssalı bir zat olsa dünyanın İslamlık devletinde de gönül bir saatin içinde bilet tapıp bilyen ve poyza minip gidyen. Tanışın ama yok. Sen Gerekken içinde de bir karşıkan şeyden geçen gidiyen. Şu devletine, şu nemede yani devletin vatandaşan delsin. Şonda da bilet alıp gidip bilyen, İslamlık vakit gidip bilyen. Yani Türkmenistan'da tanışım olmasa poyza minip bilyen o. Tanışım olmasa bilyen. Erke bir gün belki çok metronun yokluğu olacak. Metro olan olsa metro minmek için tanışım olmalı. Olmasa metro minmek yok. Katı bir neme yağday bu. Aydın ne şu zatlar öğrenimçiliği yatırıya da şunlarla nemede ortamda hiç zat edip bulunuk. Hiç düzlü öğrenimçiliği edip bulunuk. Mümkün derler. Sen tevavi irden işe gitmeli. Ya da öğrenim gelmeli. Sen dakar vermeli. Sen bırak öğrendirmeli. Vakti nemesi hem de zadı var. Kızıklı bir zadaydı. Yine poyza minmek için tanış gerek olsa poyza öldürmek için neme gerek. Yine poyza mı öyle mi? Onu öldürmeli biri. Doğru. Yine koy zaten çok poyza minmek için ona Xitayda yine bir yerde öldürülüp bir yöne hiç kim minmek için tanış gözleyen olsa öldürmek için demek on ya zat kellenden geçip bilmeydi. Fikrimden geçip bilmeydi. O kadar evet sanırım. Bilemek neydi? O bir soru var şu tayda bir iyileşmemiz veripdir de yankı. İran Özbekistan'ın yankı hemen bir cemiyetine Halmıra'da hakkatı oğuzlarda geçti de. Size bir zat diyecek olsa kaytarıp şunu özüne de şunu deyip bilersiniz. Hakikaten hem yok. Eğer bir formada varsa şu yeri, onda başka bir statusta oluyor. Ya da yankı terketkada adı, familyası ve şu iş ediyen işinin şu yerdeki vazifesi yazılan olsa onda başka kil olur. Yöne şu yok olsa sizden ilk hoş geri yoktur. Telefonun sonrası sen ondan sonra alacak olsa sen ondan alacak ol. Amerikalı bir neme var komedyen. Kim şu kimine? Hayır. Geçen bir videosunu sen uğraştın. George nemedi şu adı yadıma düşen. Şimdi şol ayt ya da yine hak hukuk meselesinde ne şunu yalat bir fikir ayt ya. Her bir adamın hem mezada hakkı var diye. Men hem mezada da hakkım var diye. Yönemen birden diye eden hareketim sen göğününe yaramasa senem kaytar vermeye hakkım var diye. Birden ben sana eden hareketim, ben hem mezada etmene hakkım var, birden ben eden hareketim sana ziyan verse senin ama beni öldürmene hakkım var diye. Yine şunu yalık hak hukuk meselesinde birazcık değişiklik neme burun veriyor da. Yani aeroportta yağdayan şu yağda 3,5 saat yok o tane. Yok, o benim yanıma gelecek de şol diri gidecek mi? Yani dir diyende göreve gidip bilmeye. Haklarınızı ya da hak hukuk meselesini karşınızdakinin bir zada hakkı var olsa senin hakkın vardır. Aydın şu tayda bir soru var. Şu soruları geçelim de. İran'dan Özbekistan'dan gitmek yani Granice'den geçmek diye kıyınlaştım deyip soru yaptır iyileşimiz de. O şu hayiş dedip Türkmenlere vize vermeyen deyip ne medyan olmalı. Gelen malumatlara göre yöne İran'a geçmek ansat İran'dan günde yüzlerce adam geliyordu özüm hiç yıl pasport dokumentsiz o Afganistan'dan Europe Türkiye'ye doğru geçecekler. İran o mesele boyunca vatan sattır şu serhede varsanız geçeceğiniz ya görüp görse. İran'a 20 saat iyileşler vizesiz hem gidip biliyorsunuz. Gidip görürlerse ya. Şonun ýaly eger gitmek isleýän olsaňyz da ýurduk içine bir kıssa Yine bir hemen aydalı o granitsaları geçmek vatandaşlar aslında bize öğretilen bir zat var. Ben yine Afganistan'da da Suriye'de de 10 yıllık, Irak'ta da hatta 10 yıllık bir düşünceye olurken has bizden öndeken de düşüncenemeleri. Biz de Türkmenistan'da yani köpçülüğün düşüncesine hemen pasportun yok olsa ya da biri sana kadaran değilse izne ayıplarlar. Granitsanı bozup geçmek cenayet diýerler ýa-da. Granitsanı bozup geçmek cenayet. Cenayette terörist diýerler. Granitsanı bozsun terörist. Terörist düýmünden başga bolýar. Özleri ne diýen işi terörist. Yani korkuzmak terörist başka hiç satlar. Indi Granitsanı geçmek näle geçilýär? Ine häzir 100 adam bolsun, 1000 adam tapawdy yok. Sen gönü Türkiye'de ol, başka yerde ol, ine Somaliýada biletin yok. Maşynyň ýanynda. Ýöne ýörep Eýrana barýan, ine men diýen
Türkmenistan yurdum, elimde pasportum vardır, sırova geçsin, geçmesin ya da Türkmen dilinde gürleyensin. Şimdi ben şu yerde yaşayan, ben şu Türkmenistan'a gidecek diyen, onlar seni saklamana hakkı yoktur. Ya da seni tutmana, tutuklamana hakkı yoktur. Eden işi Türkmenistan'a yanında, yankı saprovajdan bilen Türkmenistan'ın granitasına getirirler. İran'ın içine dağılmazlığı için. Olam öz hoşsuzlukları, yeneleri vardır. Yine yankı Suriye'daki uruşta yine Türkiye'ye gelirler, granitanı bozup geçerler. Kaysı birinde vizası var onların. Gönü granitadan geçe, granitadaki bu iş, yankı granitanın goruçuların çolara kömek ediyor geçmek için. Sebebi düşündürüş ne mi? Uruş var, son için. Anadolu'dan kaçtık diye. Olar türme havasını o. Türkmenistan'da malını gözlemeyene geçe, koyunu gözlemeyene geçe, ona terörist bir türme havası. Atvalyalar. Sebebi bu koşunun ağına koyulan da şu granitadan biri geçse şu teröristmiş. Onda yine yollar yapıkan Taliban'ın vekillerine esabar girip çıktı. Atın da şu olarak. Yine Pagran'ın. Olara hakik terörist. Yo, deme berde başka bir gen de atma. Yani İran'a yung bet durdur da. İran vide ver. O Azerbaycan'ın pronalaktı. Ve o sana hiç problemi yoktu. Bunlar yani şu devletleri başvurup yani Zalatoy Butkan üstünden geçer yala getirdiler. No, gidiyor, entegen gidiyor, yani Butkan'ın üstüyle gitmeli bu yerde. Şu Butkan üstünden geçmeli. Bu Butkan'ın meyesi Ay Murat, da son yine Murat deyip var. Hal Murat'a tanıyan olmalı Murat'ı. Yani hemen tutup uğradanlar değil mi ömrü uzağı? O ömrü tutup uğradan sol Murat değil yani, sol ilçihanı işlerdi. Şumal birinci ilçi olup oturayım ya, ikinci mi bilmedim. Ara sol hem işleri öğrediyen sol Murat değil yani. Şulon hem de kanunun daşında, ediyen zatların kanunun daşında, bu Türkmenistan'a değişli yerim kanunu teredendir, ediyen işlerine demedendir, değişli yerlerim yok, kanunun daşındaki adamlardır. Tabii kanunu berca etmeyen orada. Şudur, başka. Yok. Ne demek nemeleri var? Yok, konstitusya yok ortada, kanun yok. Bunlar ne için hareket ediyor? Diyen sonra çıkıyor da. Şu zatların hasarını vermeli olur bu. Bir soru var. Taze Türkmenistan'da kuruluşçuların, yani Türkmen kuruluşçuların ıkbalı dahil olur diye Sapara size soraptır. Türkmen kuruluşçuları. Umum bir soru, yani spesifik bir kuruluşuk işi devletin bolyanlardır hem mesela hususu olmalıdır. Hiçbir nimet yoktur. Devlet yani kendine mengeş konkurslar nemeler edip bilir. Yani kuruluşuk deyilen iş hususu olmalıdır. Devlet kuryanlardır hiç tabi. Devletin kuruluşu edaresi bolyanlardır. Onun bizde bir nebe var. Bu düğünü dolanıp gelmeliler. Adamlar bunu düşünür ya. Arz talap deyip bir nebe vardır. Açık bağdarın kuralıdır. Arz ve talap. Arz bağ olsa kuruluşçu olsun. Talap bağ olsa. Başka yani kuruluşluk materyalini öndüren çoğu olsunuz. Hem de yani arz talap bilen gelişmeli. Sapara bir soru soracaktı işte. Neme değişli. Kuruluşluk ministerliği deyip bir ministerlik. Baharada neme fikir ediyorsunuz? Türkiye'de yok da Türkiye'de başka bir neme boyunca yürüyor. O neme yani şu normativleri dağıtları işlep diyen şunu regulatim değil ya da şu kanuni nemeleri normativ nemeleri çıkarayan neme diyen adına ministerlik olması yok manel Şuvet'te misal için Büglov bir neme var. Yerli hükümetlerin etmeli işi olan. Ministerlik olup bilmeyen. Yani kuruluşuk kanunu neydi? O hem nemeler için
deme yönü her etraf kamuğunu öz nemesini käbir şertlerini koşup bile yönü nemesi temtilize oldu. O ministerlik deyip öte devletlerde kuruluşluk ministerliği deyip Halmurat şu etledi eşitmedin. Yoktur. Türkiye'de de yoktur. Bu ne hem çünkü diye yankı spravku çünkü spravku etirilen yalak neme diyorlar. Bu da anında Sovet demesinden gelen. Şu bazılar faaliyetini bizim dememiz cemiyetimiz düğünün hükümetlerim düşünmedik. Beynini aşağına salmadık. Şu arz talep demesine yetişmedik adamlar da biz. Okumda şunu alak oluyor. O şol yankı Granit'in ağrı yüzünde İran'la da şu arz talep işleyenler. Bazı faaliyet var da. Neme de oldu. Batkılım oldu. Şu arz talepte yetişen adamlar düşünceden mütkeşik oluyorlar. O arz talepte yetişmedik adamlar var şu nemede açık bağlar nemesinde. Ne Sovet nemesi, ne Homo Sovieticus deyip tavuk deyip neyem aydıl yani şol adamlar aydıl yani. Biri edip vermeli. Ödün etmeliyle neme yok da. Yani sonra ondan çıkıyor da kuruluşçular neyle kurulur. Kuruluşçu talep bağ olsa kuruluş edip bilen olsa firma açarsan sorulara kıyıska cevap vereli en tek soru köp. Başka var Aydın Halmurada sizden bir neme var mı? Ben şu günün öğünü yapayım neme kemiğini. Yenen bir soru var. Aslında cevabı bilinmeyen bir soru kendiyen. Terörist hükümet näme üçin goňşy ýurtlardan Türkmenistan'a girilmegini yapıpdyr diye yankı serhetten girilmegini. Ya 4 ay boyunca girildi de 300-400 töwerege adam girdi. Ýurda şol granitsalardan, yankı serhetten diýelim. Viza aljak bolsaň o konsulluň üstü bilen almaly diye. Näme üçin etdik diýip soraýardy. O korku yankı kontrol etmek isleýär. Adamlar ýurda girmegini isleýän nokta açyk ortada 2,5 ýyldan bäri adamlaryň ýurda girmegini isleýän noktadyr. Şonuň üçin edýärler. O näme üçin islemeýärler? Onuň bir näçe jogaplary bar. Yine dünyanın hemme yerinde yankı devletlerin, yankı diplomatikasynyň işleyişini seredende şol vatandaşları beýleki goňşy devletlere vizasız gitsin, ansat gidip gelsin diýip şoň üçin iş alyp barýarlar. Ya da şoň üçin belli bir yankı bloklara goşulmak islerler, söwda edip bilsin daşar bilen sebebi şol yankı bu devlet uruluşlarynyň edýän işi şoň netijesinde halkyň ýaşaýyşyny, ilatyň ýaşaýyşyny, durmuşyny gowlandyrmak. Hem mezada edip bilmeye devlet, işledim yani devletine yani öz guramalarına. Modern devletler onun yazatlarını kendine dönüp dine kanunlaştırıcı bu demesinde. Yok şu modern devletlere yine halkının daşarı devletlerle sövda edip bilmek için, katnaşıp bilmek için vizalı yani dokumenti işlerinde yeniçilikler getirmek ister. Vatandaşını içeride tutmak istemez. Yani Türkmenistan'da tersine. Türkmenistan özü hayiş ediyor. Men vatandaşıma viza verme diye. Yine Rusya'da sereden ne ettiler? Birinci edilen iş yollarını yapandırlar Rusya'dan. Ukrayna girdi. Ceza vermek için samolyotun uçma yamağı deyip Avrupa beylikler başlanır. Yollarını yapandırlar. Yolunu yapmak demek devlet için bir katı ağır bir yetkidir yolları yapmak. Türkmenistan'ın öz yolunu yaptı. Kaysi birim öz öýünde oturan ýeňden daşdörüň gawap goýan. Çörebe çıkmalar daşyndan. Ýine dem alyp ýaşap bolmaýar. Türkmenistan'ın häzir bir beden ýalyp gözüňe getirseň dem alyp bilen, iýbem içip bilen Türkmenistan. Bizim ekrana çykýanymız käbirde ýa-ni biraz gaharly aýtýanlarymyzyň sebebi hem şondan. Onu görüp otyr.
Yani onu görmek için göz bilen görüp bolana, onu elbette göze iyileyen bir zat değil. Yani bu gater betsadı. 2 yıllar yollarını yapıp koymak. Hı. Dünya tarihinde bolan nokta bu zat. Hiç Hiçbir devlet işlep bilmeyen. Hiç. hava. Hiç. Hiçbir devlet yollarını yapmak istemez. O ceza verilen vaxt yollarını yapyandır. Ceza verilende şol devletin gara gatnaşygy kesýändirler. Ýöne hiçbir Putin hem şu wagt näme diýär? Ýa-ni azyk haryt krizine çözmege kömek etjek ýöne yollar açyň diýär. Başyndan haýyş edýär, öz yollaryny açmagy. Ýa granitsalaryny açmagy. Ýöne Türkmenistan näme üçin men Türkmenistan orsun elinde deyip arkayına gidip bilgen. Sebebi hiçbir devlet, hiçbir prezident akıllı olsun, akılsız olsun tapağı yok. Öz yolunu yapmaya. Yine düşman edip bilgen. Taşında adamı. O orsun aklı ölen yapılıyor yollar. Ýene bir sora var, şu soraga geçeli. Sapara size sorapdyr buna. Ýyleşimiz. Bizim owamyza ýakyn, ýani Marda diýe Mardes bilen him zawod var. Şol zawodlar göçürilmese howany, ekinleri adamlaryň saglygyny zaýalýar. Şol zawodlary bilýär-mi diýe badyny Saparaga bilýän bolmaly. Bizim döwrümizde näme Adotun Davut bolatda. Şo bolsa, onda şo töwerekleri de bolmaly. Yo täze ýene bir kızat kurulan bolmaly. Him zawod. Olary bilemok. Ýöne bu hemme jetiniň birinciden normat bolmaly. O halka ýadaşyna, ýani guýbyrlary, ýani bu ýannemeti ekologik näme ýani orada ýapylýandyr. Onu göçürüp bize pul getiren ok, näme getiren ok diýip görmerler. Gön ýapylýandyr. O ekologik öýrüti döwletiň guruluşy bolmalydyr. O da olary ýalak deme guruluşyga da ruhsat berilýänlerdir. O gadagandyr. Sebebi halkyň saglygy diýilýän zat ýokarky nemetinde bolmaly. O näile o taýda halk ýaşamaly. Ketel, özlerim ketel hakykatdan 50 yaş, 60 yaşlı nemeleri terediyen olup bizden gardy kalmıra da. Men şaýda bir zat goşaýyn, şol zawodlar barada 2020-nji ýyly bizim şol Mary vilayetinde ýaşaýan watandaşlarymyz ýazypdy da keselçilik köpelli şol zawodlaryň işlemegi bilen baglanyşly. Onun getirip Kıtaylı urupmu ya hükümet urupmu, onun şehrin eteğinde ilatlı pasiyonlukun kaptalını, hem toprak zehirlerine hem adamların sol yankı, denalına keselçiliği köperli denan orunun, tamam Irak keselleri köperip başladı, keselhanelerde yer yoktu, 20. yılda yazılışı var. O zavodlar elbette drone yerini yapmalı ya karagum içine başka bir yere götürmeli. Eğer yok götürme yankı var olsa. Yankı ekologiya diyen veriyen dadım birem durmalılar. Ödem ertir yapılmalılar. O halk çotayık barıp üyüşüp şu davını yaptırmalılar. O halk etmelidir onu. O taparağa ya halmıradağa berden kıygırıp bizim kesimiz yetmiyor. Aydın kemine yaşam orta gitmeye. Onu şu tayın halkı korkulacak hiç tat yoktur. Yani sonra bilin korkmanı olsa şöyle korkmalıdır. O halk çıkar şu fabrikler hemmece yek o değil. Beyleki nemelerim katı zehirliyorlar. Yani şu hime nemetinden salınan fabrikler hemmece yani dünya nemetinden normallarından asır nemedi. İnsana o hocalık yok. Bize yani dökünün ya beyletinin Türkmenin peyda yok. Görü oturuyorsun da. Törünü yok. Onu gön yapmalılar. Bir önem durmalılar. Ne cevap kendine men verip bilecek cevap yok. O yankı guruluşku arada soruya yani de hazırki terror topar bilen işleşen guruluşçular nähil bolar diye geljegi. Ya O gelecek karaş yani. olarak o Altına gelecek karaş ya.
Altın asır. O. O her zadın bedeli vardır. O eden çeker. Ödem gol çeker. O yankı bollu bitti. O geçti. O geçeni atlaman vilin demek olmaz. Sapara şol e, yankı borlay diýilen söz vardı. Yani tarihte kalsın borlay diýilýär. O. Borlay diýip bir sapar aýtdyňmy sen durmuş bolmaýan ýa. Ýekece sapar aýtsaň ýalnys. Edilmeli zat edilmelidir. Edilmeli zat ol bizim şu günde ýaşap ýörenimiziň sebebi hem şol. Niyazi Felle esirine eden zadına borlay diye komünizm, özlem demokratman diye. Hiç kili bahada verilen ok, lüstrasiya olan ok, hiç zat yok yalıp devam ediyorlar. Gelip şu gol yaşapıyoruz, yaşa verelim. O Kurban Ulu'yla Niyaz'da belki bir yanlış olandır. Benim için hiç gün sonra orta koyan ok. Yine Türkmenistan statistikası yok. Yöne, 15 günün içinde Türkmenistan'ın yankı ortalama yaşını hesaplap oluyor. İlaçlarını çıkarıp. Onu eden neçedir? 60'tır, 65'tir. Ve bu netice katı elbet bir neticedir. Yine şon sorulmalı, şon cevabı istenmeli. Eğer hükümet hakikaten halkın tarafından sayılanıp gelen hükümet olan olsa, şona baha vermeli. Ne için? Yine şu yağdaydı. Hemen meselede dünya ilaçlarını der. Önümçülüğü alıp böyle. Önümçülükte istenlik bir pudağı tutcan, şol pudaktan yine şu yağdayında şunu yağlar. Ne için diye sonra koymalı. Kaysi yanlışlar koyuverildi. Şol yanlışları ayırmalı. Şolara sebep olan adamlar cezalandırmalı. Yine yok yine hava hükümete geldim indi men devam edyen deyip yine devam edip gidiveriyor. Ondan sonra son geliyor devam ediyor. Hiç sahada baka verilen yok. Hiçbir probleme ayrılan yok. Onda kovu yaşamak demek hayaldan başka hiç sahadan değil. Arzu edip kovu yaşap olmuyor. Yine kim şol kimine? Marx mı? Karl Marx. Nelik o adam? Seyretsen arzularına. Hem zat cennetteki yalı. Yani hakikat değil. O Karl Marx'ın kellesindeki o dünya hakikat değil. Bolman bilmeye mümkün değil. Barlak gördüler belki bolar değil. Bolca mümkünçiliği yok onların. O hiç kime azar vermeli değil. Yine men aydalı Türkmenistan gurulya hava şu yerdeki hükümet, teze hükümet yine şunyalık o işler, şunyalık işler işlesin tapağı yok. Yani edilmeli işler vardır. Teze Türkmenistan'ı gurulanda birinci yankı lüstrasiya. Lüstrasiya demek ceza vermek demek değildir. Araçsaçılık demektir. Teze öye göçüp baranı atın birinci novat araçsaçılığı ne diyensin? Ya da şu önkülerden kalan yankı tozan olsun, musurlan içine girip, şunu ben şeyle devam edip gideyim demeyen de sen. Gerek olsa içini remont edeceksin, yani mebillerin yerini yükleyeceksin. Sondan sonra sen oyun deyip at koyup bileceksin. Yine de bir soru var. Soru geçtik. Uzatma. Sapara ağzımızdan söz aldım yani. O ediver yani. Bir soru var, bir önemli bir soru değil. Yani atmosfere metan gazı zıngıllar diye şu arada fikriniz deyip soraptır. Türkmenistan ne için yerde diye. Bir iyileşimiz bana mail atıptı şu arada. Okudum. Yani Bloomberg olaymasa yazma. Şu dünyada en köp yani gaz çıkarayan yurtların içinde metan gazını yani tabii gaz değil ya da şuna hava veren Türkmenistan ekeni şunun için katı ervet tarafta hatta bunun taze Türkmenistan'da denemesi oklar bir ziyanı şu zatlar vaktinde düzelilmesi yani nemesine çağı ölümüne katı neme diyendir. Şol nemede yazıyor hatta Türkmenistan'da en köp bebek ölüyendi var arada adam sanına göre. Umuman genosit var da yurdun içinde şunun yağlı. Son yenen bir soru var.
bu terörist hökümet döwletiň ýok ýerinde döwleti bary ýaly edip saklaýar. Türkmenistandaky terörist topar bilen işleşýän bolmaly. İşleşýän döwletler nädip işleş bilýärkä? Olar bilen okmykan diýe. Men bir azrak jogap bereýin. Olar Türkmenistan bilen işleşýän nemeler birinciden özü ýalap ýurtlardyr. Seredip görüm. Soňra o bilen okmykan, bilýärmikan diýip olaryň pikirini gyzyklanyp durmak neme däl ýöne. Bilselerem ýa-da gowy döwlet bolsa da diýeli. Ýurdun içindäki näme goşulmana haky ýokdur. Ýurdun içki siýasatlaryna goşulmana haky ýokdur. Şonuň üçin olara tapawudy ýok. Olar söwda işine diýerler arasynda. Döwletler şonuň ýaldyr. Döwletleriň aratnaşyklary birek bilen söwda aratnaşygydyr. Şoňa görä de siýasatyna gurnaýarlar. Bar bolan zat şol. Kemine benim soruga kısaca cevap vereyim. Bärdine behbit vardır. Behbitin izinde devletler vezifeleri var. Yani halkın howpsuzlygyny için etme. Howpsuzlyk diýende ol ýaralyk meselesi değil. Iqtisady tarapdan, sosial tarapdan, yani ýaralyk bolsun o tarapdan, her tarap sağlık tarapından howpsuzlygyny üçin etmek. Söwda tarapından da söwda howpsuzlyk, iqtisady howpsuzlygy ýere. Şimdi şu howpsuzlygy üçin etmek için İslendik devletler bilen aratnaşygy bardyr, söwda aratnaşygy ýöne aýdaly ertel bir gün ine Türkmenistandaky şu rejimiň başyna bir zat gelen wagtda şoň arkasynda durjak ýekije döwletem ýokdur Russiýadan başga. Ýekije döwletem ýokdur. Şu gün o dostlukly ýene diýip habarlar görersiňiz, aratnaşygy ösdürmek ýene diýip ne şol döwletler sessiz durarlar. Tanaýallyk üçin sessiz durarlar. Bilmeýär diýip pikir etseň belki bizden paskort nämeler maglumatlar bilýändirler. Soňam goňşy döwletleriň ýene bir siýasaty bardyr, ýa-da güýçli döwletleriň bir siýasaty bardyr. Olar beýleki döwletleriň nädip bolsa da ösüşine döwlet bolmakdyr. Ösmeni islemeýär. Dünýäde bir bazar bardyr. Hemme zat ýanky mutfağa getirýär. Aslında işin sonunda. Yine şu bazarda özüne konkurent islemeýär hiç bir döwlete. Yani Türkmenistan'a biri kömek edip ýenetse ertesi Türkmenistan'a sonundan geçtiler. Yine Xitay'da onu ettiler Amerika. Amerika'ya sandır. Yani şu gün Amerika'nın başına bir dövadır Xitay. Olam söwdada yine. Başka nämesinden kendi işleri yok. Beni bir kağıt goşoýun, näme aýdyň näme Türkmenistan şuwa Türkmen kudäl toprağım yerem tizinki däl millet ine illeşler şoňa dogry düşünüň ýurdan tizinki däl onuň aşaňçyl baýdýan o siz Türkmenistana geri adamlaram däl ne bu gata açykdyr bu ýani sizin hökümet diýäniňiziň edýän işleriniň hemmejesi o sizin şo döwlete gerek geldiňizi suwud edýär. Onu gözüňize sokup şon şey diýär. Yani pasport vermesem yol yapıklığım, o işletmeyenlerinin, o militen känligim hemmece şu da. Yurdum sizinki del. Onun aşağına gadi, nevti, nemesin, onun bir adınızdan çıkarım, o da sizinki del. Şunun için. Yani bizim maksadımız yurdu halkı vermek. Yurdu el almak. Yamışkan. Yurt elinizden giden. Oturan adamlar bilen kurcağı sizin demeğiniz değil. Sizin derdiniz bilen olan hiç derdi yok. Yani onun neşmint bunun görközlün yani aeroporttaki sene var takna. Şu çok subutnamatı. Siz Türkmenistan'a gerek adamlar değil. Şu tane vatandaşım değil. Elinizde pasportunuzda seyredeyin. Yoktur. Ne bu zatları demeğini doğru koymalıdır. Sonra o yurt sizinki değil, o hükümetin sizi işlerini o var. Kim işlerini öldürülmeden bilyenem yok. Onun için bildiğiniz bir kuşap biraz nemerek olun, yetinlik ataldın. Bu yönü şeyle çözülecek de atlarım der. Siz düşünmeden bunu çözümüm bulun. Sizin aklın yetmedi.
O edilenler sizin için edilýär. Sizem ýöne tomoşaçy boljak bolsaň tomoşaçy ýeri, sizin ýeriniz şu wagt. Gezip görüp Sapara siz ýeriniz. yine de bir 70 yaşajak ýalyňyz özü. O tomoşaçy bolman watandaş boljak bolun. Almurada sesinizi ýapyk. Benim bir kısa söz olsun şutaydı vatandaşımızın soruğunu orada sonra devletler görünatın Türkmenistan'ı bolup geçen yaptı. Böyle yarım anırsana da yetip oturuyor onu. Yani şuralardan 30 yıl katnaşıkta bolup gördük, haberlaşıp gördük, yığınaklarına gittik, duşup gördük. Onun aydiyan daha da yakada halk istemese biz onları ne yap, o halkı kömek edelim. Halkın ölçütmeli problemimiz. Biz de aslında gelip halkın etmeliysini edip vermeye bizim borcumuz yok diyor. Demek sonra rejim duran olsa halka gereğidir diyor. Halka gerekmeyecek olsa dünyada hani halkların öyle ütködüp oturuyor diye gerekmeyecek rejimler. Ne için Türkmen halkıya Merkez Aziyalı'nın halkları ütködüp bilen akliyen sonra bize veriyor. Şimdi Avrupa devletlerinin günahkarları yadığı var mı zaten? Yok. Mensuna yok. Çağız Ahmet'in paxta meydanlarını ullanayanın Avrupa devletleri Türkmenistan'ın paxta önümlerinin matalardan yüze vurdu. Yani so Türkmenistan'ın önreyen paxtasını, matasını bu beyleki çöwürekteki devletlerin üstü bilen olan adından getirip Avrupa'da satıp atıyorlar. Demek berde näme var? Her bir devletin öz bəxtiydi var. Türkmenistan'ın halkı öz bəxtiyini bilmese, bəxtiyinin nämeden ibaratlygyny bilmese, yine o yurtdan bu yurdu Süryaniyal göçürüyor. Başka ölüm ölüp diýense, ilimiz akırlarda yaşarlık yurt kalacak. Yine en yemesi Azi Erşol. Şu nesilden sonra 2 milyon çıktı da aslında yanında para doğru. Sizin gerek var. Näçeri de gaýtdyk. Biz sol yurdu, sol hökümete gerek adamlar der. Ýazyp şol güýç görkezip, şu yurt biziňki de gözüne basyp almaly bor watany gaýtaryp bolan elinden. Ýogsa hana her birimiz bir döwletde asy sorup ölüp bitmeli bor. Ol toprağa da beýleki döwletler eýelik eder. Hiç garzy ýene 5-10 ýyldan sonra Türkmenistan eýelik etjek halkam ýok. Oň üstüne ýaşajak Türkmenem galyjyny. Men şonu aýdaýyn. Bu kete samolyotlarım gödüçüne diýerler. Yani şu halk bunu demetmeden öçükmesin diýip. O sizin demäňizi şoruňda ýatyrmak üçin Paranızı çıkarmak için. Bu pusuk par diye. Adamlar biraz talep edip başladı. Yine bir samolyot uçtu. Bize de gezek yeter dedi. Yetmez son dedi. O 2 milyonun bir mıng adamı bir ayda buradan ben neyse 10 yıllıklar gerek. Özümüz fikirlenip koy. Sapara, Hamrala bu yine dünyanın böyle taraflarına söyleyeceğim. Öyle yankı kosmosa Sputnik uğratıyorlar, havar ediyorlar ya da kosmosa yine şon yağlık bir yine yankı hemen oluyor International Space Station. Satelit göwerýärler. Mecnarod yani halka Emeli Hemra nämesi var. Şoňa uğratýarlar, 2 kişi gidip geldi geçen ýyl. Yine şolary habar edip görkezýärler. Türkmenistana habar hem Türkmenistana değişli habarlarda da şu Boeing Türkmen hava yollarının suratına koyup yine uçacakmışın. Kaçı gülkünç zaten. O ne ama samolyot ama Türkmen'in öndüren bir samolyot değil. Samolyot uçacak diyen bir haber olur mu? Adama kosmosa uçup geliyor haber ediyor ya da Mars'a Perseverance nämesini uğrattılar. Onu haber ediyorlar, onu görkezýärler yine. Haber bu uçluk yine değil. Bizdekiler hem yine bu uçluk gözün aydın uçacakmış. Bir saniye ona. Bu maskarası yok derden ne edip kabul edip bilersiniz şu zatları. Görünüp duran zatta bilen ok diysen ya da yok diysen ya da biz de YouTube'da da şu Türkmen Hava Yolları'nın samolyotları hem YouTube'da görkezýärler yankı Mars'a uçup görenler hem YouTube'da görkezýärler. Hatta NASA yanlışmasam günü näme berýär? Günü efir edýärler.
Bu näme diýmek? Ýa vatandaşlar bu gaty ullakan bir sorag. Näme üçin biz şol ýa-ni Türkmen hava ýollary bir samolyota uçacakmışyn diýse beýenip ay berekella bilen gözüň aýdyn. Aa. Ýene bir soraw var. Soraw eçen bir düýpli bir soraw ýok. Bu sorawlar ýa bizim ýagdaýymyzda möhüm däl ýöne. O dünýäde fosil ýalňyçlary azaltmaly diýilen düşünje güýçlendi diýär. Türkmenistanyň geleceği nähil bolar bu wagtda ýagny Parij konvensiýasyna baglyk bolarmy diýe. Bu sorawyň jogaby sorawyň özünde dur aslında buna. Näme o? Bu zatlar hawa Gelecekte yurdur elgide alın. Yurt sizinki däl. Yok, olam onam geçtim sapara. Indi yine şu taýda nämäniň döwrü geçti diýip aýdýarda fosil ýalňyçlaryň. Ýöne bu CO2 nämesi köp bolanlara değişli esasen kömür bilen petrol nämelerini tebii gaz entek doğal näme däl bolmaly, içine girýän däl bolmaly. Tebii gaz dogry ulanyp ýakyp bilen halatynda arasa nämäň içine girýär, energiýanyň içine girýär. Dogry ulanan halatynda. Yani Türkmenistan bu zatlaryň köpüsine gaçyrdy 300 milyard dollaryny orsa ýedirtdi. Ýa-ni Dimitrov Firtaş nämesi bilen, eli bilen ýyldaşlar. Ýa-ni bir düýplüräk sorawlarymyz bolsa gaty bor ýa-ni ýene şol ýyldaşmyz raýat sözü näme diýip sorapdyr. Kän aýtdyk raýat sözüne. Şu sözleriň hiç biri türkmençe däl. Hatta vatandaş, vatan sözen türkmençe däl de, daş türkmençe de. Bu ýa-ni manylaryny bilmeýäs, manysynda aýdýan türkmençe däl diýenim. Vatan sözü bir siyasi bir sözdür. Kemine ýöneýne türkmen dilinden hem üçin vatandaş sözü Türkmen sözü däl, ýöne goşulmasy Türkmen goşulmasy, vatandaş ýa-ni daş goşulmasy, oğadaş, klasdaş, ýurtdaş, vatandaş yarısı Türkmen diýeler. Ýöne raýat sözü birinciden vatan sözüniň manysy bilen raýat sözü başga zat. Näme üçin raýaty kabul etdiler? Raýat sözüni girizdiler, haýsy akıl bilen. Sebebi halk tomoşaçı verdi. Yani bu zatlara dikkat bilen seyrediyen, dinleyen, demediyen, o yetir bu neticesi näme bolur diyen bu cemiyetimiz yok mu? Onu bilýärler, şol oyunu oynayarlar, şol kodru oynayarlar. Bulary näme etsem geçip bu diýerler de. Özlerim geň alýarlar. Yarınlar köpünlük daşaryk koyduk onu diye çıkan okulun diye. Uzak vaat geçmez o. Onun içindeki işlep görenler var. Şu batlı bir arkadaş bilen. Yani işi yönet görenler var da. Şolar deme diye. Hoşarlı günlerinin sebebi pul bilen diye. Yani üstlenlik radyoda çözüp bilýärler diýdi. O çözüp bilýärler onun wagtlaryny bilen okurlar diýdi. O üstünden ýa-ni pul doldurup edýänçe o üstlenlik berip pul berip para berip näme çözüp bolýar diýdi. Şoňa kaýylýar şolar şu durmuş şolar bolýar diýdi. Yani o tiplemede var. Bunu Şükretme demesi oğlum. No. Şükretme siyasatynyň önüme. Sabara aynen şol pul bilen işini bitiren iş adamları var. Yani ertesi terzi Türkmenistan kurulup bazar iktisadiyetine geçen vakti ya da bazar karışık iktisadiyete geçen vakti ol adamlar iş yaptılar mı? Yani iş yaptılar mı diyelim, kanun olarak näme koymaz ya da olara eğer günahsız olmasa yani illüstrasyon İşsat korkazması adamlarda näme edilmez. Ýöne men aýtjak bolan zadym konkret tedbirler mi? Yok. Şol üçin şolar Şol üçin edýändir o. Şu durmuş gerek. Hakykatdan işi bilen o. Yani pul verip çözýär. Belki pul bermese de bolýandyr, bilýänem däldir olar näme üçin berip näme üçin ýa-ni. Yani hakykatda konkurensiýa olan wagtda Türkmenistan içindäki önümi men bilýän, tanaýan, öndürýän önümi. O önüm däl o.
Başına çıkıp bir 2-3 yıl okan yankı yetişen kadrlar vardır önümü öldürüp bilen. Ne onları varsa olan önümünü hiçbir satın almayan bazen. Böyle bir yılın içinde bankrot olur olan. Yani şu gün mecbur edip satıyorlar ailenin yanında çiğit veriyorlar pakette. Durma aylık 10 manatına mı ne hemen çiğit veriyorlar. Şu çiğit sat yani şu pul verip şey diyorlar yankı hemen istiyor. Yine şey deyip önümü öldürüp tamam sattım deyip iş adamım öldüreceğim diyendir o sizi. Yok. Değil yine daşında önüm almana barak gören söz magazinine ya satıcı bilen ya hatta yöne bir banklarına varanda da bir çay içer misin deyip bir soruyor da hoş geldin yani. Ya da önümde bir problem çıksa can eden öyle problem olsa o ötünç sonra dönüş ol önüme hizmet alıp birinciden bir inceleme değil inceleme geçiriyorlar zaman önüm sana tezesini uğratıyorlar gönül hiç pul almaya hiç sat iki sefer kaytalatmaya bu ne sen de olsa da şey ihtiyarlar olarak avrayı gerekse Türkmenistan'da bir önüm alyan bozuldu bir gelsen bana ne mi diyesin aldığına yiyen diye bir saat sonra barıp göre Valla adamlar çok düşünce öyle işlep bilmiyor. Dedi Türkmenistan'ın şeriflerinde. Hakiki bazı iktisadiyeti oldu. O şu yani şu yağdayı taklap görünürüm şolar. O yani düşünütlerim böyle nok. Sebebi başka şehirlerde bunu işlemeyecek gel. Edil şoňa değişilir sonra varsa parasy da soratdyrlar. Hünärli düşünjeli bir adamlara nädip jahil jemgyýetde ýaşamagy höwes döredip bolar diýe. Siň şo taýda ýaşamak isleme işiniz ýaly olaram ýaşap bilmez. Jahilligem uzağa gider diýe. O da doğru. Ben şu nemem şu üstlükler getirecek bolýan geläýip duranok. O şu men boýunma Sapara ben jogap bereýin de. Bu taýy bir formula bar da. Yani şu yani jahillikden düşünjeli adamlar şolar jahillikden çıkarmaly jemgyýete. Başgaça çykyp bilýänlerdir. Jemgyýetler haçan ütgeýe ütgeş pikire ütgeşik adamlar getiren wagty şu jemgyýet ütgeýändir. Diýmek o yani doğru pikir getirse yani şu jahillikden çıkarma nemesini çykýar. Mysal üçin ine o jemgyýet jahil diýmem özem bir şu çıkarmagyň bir nemesidir. Yani siz jahil ýok bolun gidin diýiler, hop düzelim manysynda aýdylýar o. Yani bolmalsa onuň ýaly däl. O bir zatlary o. 2 ýyl mundan o jahil sözü ýokdy. Şu düşünje de ýokdy da. Jahilligimizi bilen ýokdy. Iň akylly adamlardyk. Bizim leksikondan aýrypdyrlar da. Yok cehalet demek. Cahillik meselesi yankı bir nesilde düzelýändir. Kendi kıyım meselede. Sebebi beyin işleyiş şoňal. Siz isteseňiz hem istemeseniz hem öğrenmek ister beyin. Yani hatta yine o kanunatın düşünüp bilemek diýenseniz yalandır. Yani düşünmeyen ýalysınızdır, yani beyin inanın ýatlar onu hemen. Özüňiziň nämeňizi ýa-da jahilliginizi bilenden soňra edip bolýar, jahilligini bilenden soň ýa-da bilmeseň hem jahilligini tanamak üçin ýene bir kitap okumaly. Ya da ensiklopediyalar vardır. Zaten onu düşündürüyorsun. Kimliğini gösteriyor. Düşünüp bilen mi bilen okuma. Hatta çağlar için yazılar vardır yani. Ortaokul seviyeleri, level nemeleri vardır. Yani şunları okuyup görün hani özünüzü tanırsın. Goğuz adı özünü tanımak elbette zaten. Şu internet doğru açıldı demek aydın. Cemiyetin öğeden köp demeni yolu geçer cahillik demekinde. Ini düşünýäňiz näme üçin internet ýapylýar? Sizin cahil bolmagyňyz üçin ýapylýar. Ama bu demeki bir hökümet öz halkyna şolary alaqat edip bilermi? Bir soru ne? Hökümetin bunu azad etmäni güýjem yetmeli däl. Onun nemesini hökümet
etmelem değil. Onu yönü ruhsat berdi. Hususi tektir. Bu zatlar hemmece yediye. Şoňa da ruhsat beren. Ya ona mı ruhsat vermeli hükümet elde? Hawa. Para o komünist demesinden pikir etsek o doğru. Yok, şoň Siyasiler. öňüne böwet bolýar da. Hawa. Hususi tektirin özü talap ba bolsa bu zatlar hemmece dörýär. Hawa ýa Talap Türkmenistan'ın bilen o de ýagdaýynda häzirki ýagdaýynda şonuň ýaly ýöne häzirki ýagdaý şonuň ýaly bolmaly däl. Hawa. Ýalňyş ýagdaýda. Soň ýene bir sora bar. Aýdym bu soragy gün saňa geçirjek. 2018'de Amerikan Birleşen Ştatlar tarafından Türkmen paxtasyna sanksiýa goýuldy diýe Trump'ın golu bilen diýe. Şuna benzeş başga harytlar barmy sanksiýa düşen diýe aýdym sanksiýa sözü Türkmenistan we sanksiýa. Nämäni gowy bilýän eger ol paxta sanksiýasyny bilmeýän bolsaň aýdyp berýär azrak. Hatta Boyner vardır. Boyner diýip bir neme var firma. Geyim yecimi nemesine tekstil tarafından iş alıp bar. Yani şolam Türkmenistan'dan 2018. ýylda paxta almagyny goýdy, pes etdi. Onuň hem sebäbi şu paxtany çağalara ýygdyrýarlar diýip. Ýa-ni çağalary işde ulanýarlar. Ýa-da çağalary o işledip sömürýärler diýen neme sebäpli Türkmenistan'dan paxtanyň alınmagy dünýä nemesinde gadagan edildi. Ýöne başga sanksiýalar barmy diýilen soragy aýdym. Başga sanksiýa gerekmi Türkmenistan'a? Çok o sanksiya meselesinde sanksiya problemi ine şu ayda sanksiya Türkmenistan'a işlet bilmeyen. Sanksiýany ödetdi özü. Öyle diye o haýta beýleki sanksiya etjek bolýan ama aýdýan bir aý muňa gerekler. Men muň ýaly edip bilmem diye de öz ýaly. İnterneti yapmak diýmek näme diýmek ýani sanksiýaň iň ulus şol. Ine kemine ine bir näme aýdyp geçendir paxta meselesinde şu çağa işçi güýjüne ulanmak. Ine ýöneköy bir zat biz Türkmenistanyň watandaşlary olup öz çağalarımızın aladasyny edemiz oktany niýeden Amerikadan diýilleri Trump o Türkmenistan'daky çağalaryň o gaýgysy edipdir. Yine yankı ahlak bilýän zadyň näme diýip düşünjek bolsaň. Seredip bilersiň kitany. Ahlak bilýän zat näme? Dünýäniň neresinde bolsaň ol çağa kim çağasy bolsa bolsun bir ýani haýsy jemgyýetiň, haýsy toplumyň çağasy bolsa bolsun şol işçi güýji bolup ulanylýan olsa şol ölümi men aljak däl diýmek ine ahlaklyk diýmek. Ahlak bar şol adamda. Yani bizde näme diýäs? Haramet, halalet diýip gezip ýörüs. Halallyk, haramlyk. Hawa, ol haram dermi? Çağan nämesi. Yani akıl üçin şol çağan eden nämesi de haram diýär. Men beýleki bir zat diýjek manada aýdam o. Yani bizim seretýän tarapymyza seredin, birem akylyň ýa-da logikaň sereden, logusyň sereden tarapyna seredip görün. Türkmenistanda biz gözümüzün önünde çağalarymız paxta toplaýar. Hol paxta toplayan maşinlar var. Onu bilemiz okmy? Maşin var, paxta toplaýar. Özden bir sanyk maşin 1000 tane adam toplap bilýär bir günde. Ýa-da olan. Suwam içene olmasyn. Benzinem Türkmenistan'dan çykýar. Ýekiji adam içinde. Aha bir 1000 adamy sen paxta toplatmak olan iýjek çöregi ýenesi, suwy, gitgel gen eýneşigi. Şoň ýerine bir sany şoňa kellämiz işden okmy? Yani çağany hiç kimin çağan paxta çykmasa türme wasiyasy diýenden biri. Mene şo paxtany toplap gören adam der. Näme aýdym men näme ben paxta çolan soň bu işi biraz bilýän ne. Ne 93 ýylyň urajaýyny maşin 85% maşin bilen ýyglanlar. 85%. O mekteplerden, okullardan paxta hiç wagt, yani bizim döwrümizde näme 92-nji ýylda o hojalygyny ministerligi elim 94'de de ne 2,5 ýyl boldy da. 210. Hiç student işgär näme paxtada näme bilen näl. Özüm maşinlar 85% niýet. Maşininiz bor diýip näme var? Statistika teredeň. Şol zatlar ýa-ni uniwersitetler zatlar bar analiz edip öwrüp
neme etmeli. Okudiyanlarda da neme yok. Onu 90 yaşamet bolýardy, ýuwuşlyk bilen birden bolanokda, maşin öndüremiz ok, demedemiz ok. Borta pul berýärdi. Ne şuň kağıdayna da teredim, 30 ýyldan. Biz erwede adam keni. Biz alamızda 65 mi, 70 mi şoları alaqdı da, şonu 15% kaldırdıklar. Ana. Elde pahta toplamak, giden bir nämeler bilemek, Böyle hiç adam çöden ok. Onun aydın. Sen ne olur? Ne olur aşağındadır yani efekti. Yani aydın önem tabiat doğrunu ben bir kitap kollegede ben tan iyittiler. Çünkü atmadılar, batmadılar. O şu parta uğurlayadı, parta orada uğurlayadılar da. Onun her kvartalla yemede yürüttü. Ulu Raşir'in kollege dediler. Ne bizi düzeltme için. Yani biz partaçı uğru. O bir de düzeltecek adamlar yani sıkan sekreterleri demedi. Fiyatı birinci sekreterim geliyordu. Onun şu uğurluğu ne edip yatırmalı çok var arada neme geçiriyorlar. Prokuror, KGB hemmesi var. Yok korku nemeli. Var. Onun menden sordular. Demedi. Nereden de şu demedi yani. Tur yerinden deyip cevap verdim. Yani o vakit vazifem yok, hiç de yok. Partaçı olum. Onu aydık verdim. Bu sebeplerini aydık verdim. Bu Fatih uğurluk değil yani dedim. Bu yani Respublik için peydalı. Raykom için, kolhoz başlığı için, Apkom için, birinci sekreter için peydalı. O ne hile peydalı oluyor deyip yakılar bir üç, bir kıyırıyalar mı? Ben durum, oturum aydıp vereyim. O Fatih'in vakası bir yarım günden 3.000 ölçenli demesi var da bakarları. Rubla. Yani tavar evet 100 manat da bir ton nemen tatya da 3.000 o pul onu hiç kim alıp bilen yok. Görüp katta geliyor yani. Halkodun nemete dayhanları var ya da. O neyse 30 etti neme var. O peydaller. Onun studentlerin hem için oku neme diyen değil. Onun da şolong yığyanı ehlisinin hem nemelerinin 1,5%'den geçen nokta. Şu bolmanlı neme değil. Şu bolmanlı nemeti ne birinci sekreteri işinden ayrılıyor. Apkom, raykom işinden ayrılıyor. Şu 1,5% bolmasa. Şunun için o ne hilek onun için düşünmedik kolyeler düşünüp ağırlıkta da geçerdi. Yani şu an Türkmenistan'ın işleşen şu tipte işleyedi. Yani diyen datları bir, diyen datları başka, talep ediyen datları üçüncü. Onun partani hiçbir adam öyle islep, yani kinemen operatan yedi nokta. Şu raykom, şunu basış görközüm ettiğimde, şu diyenli deryalar tavar evetlerim sıkada demeden geçerler de. Kontrolün geçerler. Şu diyen adamlar şu tayık var mı? Son soruyorlar. Ne? Sovet tayıdın vuruşun alak. Şu adı düzüleyen dağıt yok. O bir soru var. Türkçedeki kalkınma sözünün o Türkmençesi yok tapmadım diye. Kalkınma? O kalkınış sözü var hem. Şol bir söz oldu. Türkçedeki, Türkmençedeki ikisi bir. Yani biz o kalkınmanlığımız için bilemiz yok da ya da şonun el bir neme
maksatnama bolmanlygy üçin. Bar kalkınış döwrü diýip näme bir Yok, Muhammed döwrü var. Ýögüçe döwrü, näşe kalkınış döwrü. Bu ýaly däldi, onu Evet. düşünmeýärler-de. Türk saytda kalkınış döwrü bolýar. Kalkın var. Şonuň ýaly bir ýagdaý. Türkçe sözlerin köpüsü Türkmençedir. Onu Türkçe diýip aýratyn bir millet ýaly neme diýerler? Bolmandam olam Türkmenistan beýlekem Türkmenistan bolmajak mälime? İki aýratyn bir geografiýada ýerleşýän bolsak, masuratda ad başga bolmaly. Dili bir menzeştir, üýt köçük işgili nämesi ýok. Sözden guruluşan menzeştir goşulmalaryň näme diýdi o? O gramatikasy, sözleriň o soňky nemäni alyşy, Kellelerin işleşen meňdeşiräkdir şunu. o sufiks alışlary. Şogatdan hemmesi menzeştirse kökü bir ýerden öýle. Ýöne territoriýaňa görä we daşyndaky goňşularyna görä nämeler üýtleýändir. Köp pikirçiler hem köpüsünü Türkmen kemek bep durundur. Mawa. Üýt köşük nemesi az. Şonuň ýaly soň sapara neşekeşlik barada sorapdyrlar. Tawa neşekeşlik barada o näde görüşler diýdi umum manysyny alsak. Näme bu gaty gydykly temadyr, ul temadyr. Neşekeşlik. Buny bu dowr näme diýen bir priýom. Ana bu neşekeşlik demeti şu imperiyalar tarapından Xitayda bolandır. Yani Tiryek nemeti o Hindistan'da şunalak edilenler. Türkmenistan'da da bizim Orta Asya halklarımız şu neme yemedir. Yatkın. O şonu yani daşarı güýçler yani şu territoriýalary neme diýen demeler gat gowulýandylar. Bizden gowuly biz bilemiz okda. O bolmasa yani kıyıkı wagtda näme üçin Türkmenistanyň 70-80% Tiriyege yatırdylar. Yatırıp bilirler. O bilmelim derler. On demesdir. Ne sizi şu ýagdaý, şu urku ýagdaýyňyz bardyr. Oňa siz ýöne yani tebiği ýagdaýda ýön çölüň içinde ýaşap ýören bolsaň beýle ýagdaýa gelmez. Şunu size getirmek üçin ne ulanılan dağıtılan biri. Bu da şodur. Ne dünyada en ulu bir devlet bolan bir vaktlar. O Babur diye, Orta Asyalılar. Eski serkerdilerim Türkmenlerin Bayram Khan çok serkerdilerin biri olmalılar. Hindistan'a alındırlar. En ulu devlet bolandır şu devlet. Son ünlükler neme diye de vatvalyalar şonu. Ödüm yankı şu Baburlon en son kuvvetli Angliya'da öldü. Şonu yetirat neme şu tayda ödüm Triyek geçedi neme gözüğünü yardaydı. Şu tayda neme Triyek nemesini ulunayalar. O yarardır, katı yarar. Ne Türkmenin cehaletinin nemeti kökünü palturlan yerlerim şu taylarıdır. Türkmen gelibile nedendir? Türk tatıp görenler Türkmendir. O gibrit uruş diýerse. Gibritin uruşun bir nemeti bir şahati budur. Bu uruş düýüplü nemediler de. Ne 94-nji ýyl çykyp gaýtdymda. 94-nji ýylda Tirek çekip gören demedi. Bolýandyr, bäşdirişdir. O göz ýylyp duran neme ýok, düýnen ýokdy. O näde 3-4 ýylyň içinde ýöne 96-97'de ýem bu katastrofa ýoldy da. O gyýyky wagtdan o näde betip bolýar. Ana platlan hem bejeti planlı programmalı vatan yurt sidinki däl diýip aýdýanyň diýip sebäpler şol. Bunu ýerler gidirdiniz. Sebäbi hem näme toboşaçy gidiýär. Sebäbi şol.
Günem madaram öýdüň yok. Tomoşaçy bolsa taýda yani deme behfid var daş güýçler kendir. Onun yine de Türkmen bir aňyrdan gelme bir zady vardır. Yani anta tatylyanlar. O mün ýyldan bäri yani bu etken uruş demelerine gatnaşyp görün töweşici. O pul berýän tarap bilen demesi birine garşy uruş göründüler. O hakyna tutulýan etken yani bizim mün ýarmyllyk taryhymyň demesi şondan O Qurban ol näme üçin bar. O kanımda tik gidendir. O biz antat o ya neme hakkını alan son işine bediyendir. Yani Kur'an ol hakkına da işine diye. Ne sorur ya lak neme. Onu biz bilemiz o. Yani biz bulunyanlar biliyor. Benim katı oluyor. Başından seyretsen o görünüp durdu. Sapara yine bir neme var da geçen diye gibrit urşu arada gepleşik çektiğip söz veriptiniz de şol arada biraz düşündürüş verseniz ona hili urşu bolýar kimler tarapından alınıp var diyor. Diye o kıyıska bir neme berip biler. O ayrı bir näme etmeli. O ayrı. O. Yönü netidin bilmeyen ne vatargıda yitirdiğinizde yitirenizden bileniz yok. Yani gibrit urşun netijetdir. Hiç kime bilirmen ödüm yani yaşap görün yala edip neme diýerlerdi. Yani Krim'da ne Zilonlu Çeleveçke deyip tarihe girdi de. O Krim alanını oğuştular. O urş yok, rahat yok deyip demettiler de. Bir ok atman allık diýerdi. Yani bombolop man demet ben alýarlar da. Türkmene gatı oğun emettiler. Kötüne de gördür yartından uğrar. Demçi kolonunu bilen nokta. Gördüm hidledip para verip 4-5 bin var çıkkaydenler vardı. Katıp çıkarır ya. Ne tınıl kadınız 2 yıl demedik görse yirekki diýeni bilýän o hiç kime bilen yok. Sizin soğuranız yok. Bulurum aydan yok. O çörüğünü de mi yok, yağını da mı yok. Hani ne? Gibrit urşun neticesi şu zaten. Gizlice ben bulan oklar. Onu gidilen oklarım. Yani siz düşünmeseniz, siz düşünüyorsunuz öyle nokta. Evet, tomoşaçı. O tomoşaçıyım bundan ullokan hakkı olmuyor. Vermeyenler. Öz tomoşa ediyor. O kayran ağlar. Başka bir millet değil yani daşına göçüp çıkan o başka özbek değil ya komşu yurtlardan biri değil. Özümüz. O son yankı kalkınış sözü diye o bilyen diye yöne Türkmenistan'da kalkınış sözü neme başkaçarak manıydı. Propaganda ediliptir diye. O yankı başkaçarak manıydı. Kalkınış diyen de özüne buysan görmeli alıp bir mani çıkıyor Türkmenistan'da hakikaten. Nemesini bilen o. Kemine hükümet sözünü yanlış olan ya gazetelerim yanlış yazıyor, devlet sözünü hem yanlış yazıyorlar, yanlış olan yalar, vatan haberleri hem yanlış olan ya. Ve şunun neticesinde adamlar hem son yavaş devlet sözü, hükümet sözünün emeliğine düşünmeyen adamlar tanır. Şu nihilizm diyenin bizde düyüplü nihilizm da yani Türkmen çoğun tercümesi yok. Nadan demesi gödök tercümesi. Kızıklı bir zat var yine yankı mehrivan sözü kendine İslam'dan geliyor değil mi? Mehrivan sözü özem ayarlar için bir söz ya da ayal bir sözü doğru mu kendine? Yani mehrivan arkadağımız diyendirler. Arkadağı diyenen erkek adam. Ben sonra da kendim düşünüp bilemem. Belki ben yanlış düşünen olup bilir mehrivan sözünü. Mesela için enelere de mehrivan ene değil. Yani mehrivan kalka diyen bir neme yoktur bende. Bolsa mahtumunu diyerdi. Neme Azerbaycan'ın demesinin Alif'in ayalı mehrivan kan yani.
Yok, prezidente näme üçin erkek adama prezident, o näme üçin mahruman diýerler ona. Şol Ekranda da görkezýärler. ibne bolmagy mümkin hakykatdan aşan. İbne bolup biler şol. Mahrum bilen onu bilemek, mene Ha, bağlaştırıp bilemek. bir ildeşimiz o aýlaga görüp şol neme soralar soraya. Türkmenistanyň gapdanda opiumy öndürýän neme bar diýe. Nädip görüşüp bolar diýe, soňa o neme beripdir. Orta atýan pikirini güýçlendirmek üçin. O Meksikadan o Amerika özüni gorap bilenok kokainden diýe de. O zatlar yüzley. Bunun ýaly bir zat ýok. Yani Amerikanyň kokainden özüni gorap bilenok diýilen bir neme ýok. İslese gora ya. Döwletiň edip bilmejek zaty ýokdur. Döwlet etjek diýse. Bu zatlar gaty yüzleydir. Ýöne ýanky nemeni Triyeri Göknari Türkmenistanda ya Aşgabat raýonuna ahalla o ekip ýörler. Ýödüler. Ya bilemok şu at. Horynana biziň ýollaşymyz bardyr. Mo şu taýda şonu ekip nemet görender şu. Gözüň berýärdi. Ýylyna maýda togun dekin dil bilen. Bir gadiýan demetne çendi territoriýasyna çendi aýdy. Gepleşeň bollar. Ya bu zatlar neme däl, o döwlet şunun ýaly bir zat bar ine. Finlandiyada mı? Alkoholizme garşy göreşýärdi. O Plan programmasy var. O döwlet isleseýdi ýa başardy. Borslardan hem beter neme işte. Şwedlerim şonu alır. O Şwedler hem şonu aldy. Demirgady kalklaryň hemme jesi spirtnoya ýatkyn nemeleri var. Şonu çözüpdirler. Şondan alıp çykypdyrlar ine Şwedler endi Volvo döndürüp ber alkaşa adaman etdiler. Ýeke Volvo da 5-6 sanak markalary var. Bilmeýän näme aýdýanda. Soň ýene bir soru var. Şu taýda Ukrainanyň Türkmenistana gaz bergisi bartyny ýazy wagtynda şonu ägil boldy diýe. Indi bu taýda bir gyzykly bir zat bardy. Bu gaz algy bergisine o gyra goýmaly bu zat nemede Dmitro Firtash diýip biri bardy. Putin'in dostu özüm Ukraina'da yaşap şu taýda doğulan ve Türkmenistanyň gazyny başyndan berem şol alyp durdy. Ýa-ni esasen şu wagt häzirki wagtda ýol etende gazy çykaryp göne Ukrainaga geçirýär. O taýdan hem Polşa ýene beýleklerle ýa umuman gün dogry Ýewropa satýardy gazy. Ýa-ni şol neme Gazpromyň Ukrainanyň üstünden geçýän turwanyň gazy Türkmeniň gazy şolar. Indi şu Dmitro Firtash diýilen adam Türkmenistandan 300 milyard dollary ben şoň üstüne ýükläp bilirsiňiz. Ol bergisi bardy, aldymy kan, ol bergi hasaplany o zatlara. Onun hakkı hasaplaýar. Geçen bir neme ofisier bir ildeşimiz gurrunarda. Şu Niyazowyň gorawçylary diýe Ukrainadan getirilýärdi diýe. Ýakyn gorawçylary. Soň oturup o hemme zatlar ýerlerini oýsaň, gazy alýan Ukrainada otyr şu wagt. Diýmek ýa şu wagt däl de şol wagt. Şu wagt Dmitro Firtaşy suud etjek bolýar Amerika talap edýär. 5 ýyldan bäri ýalňyşmasam. 5 ýyldan bäri Amerika bilen arasynda suudlaşma gidip dur. Amerika isleýär, özüm Awstriýada şu wagt. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar, ine ildeşler bu zatlary hemme zat bir-birine baglydyr. Türkmenistandaky ol prezident gorawçylar hemme zat şu gazynyň çykmagyna baglydyr. O gazy gorýarlar. Bergin bar aljak pul o zatlar erteki ýa-ni. Yani şu gaz söwdäsi barada da aýdyp bereýin, şu döwürlüň emeti 98, 96, 97 ýyllar o bartyr diýip deme diýerler de. Ine 2000 ýyla çenni 2000 bilmedim 2000 dönem soň 2004-5 Niyaz ölýänçede şey diýeýin. Gazy mutdan ardan tatdylar.
O tek onun nähile algyn bolup bilýär. Ýöne gady şeýle beren bolsaň sen üçin peýdal bolmaly. Mutdan ardan. O näde diýende. Berge atýabys. Gaz berýär Yok. berge. O gaz satyn alýan hemem gitdigiçe de garyplaşýan. Satýan hemem garyplaşýan da. Ne gady $20 25 demän eme diýerler de. O satýarlar onun pul alan ok haridalyan bartı bilýär. O alyan bartyryň bagaty ýadylyan bagaty sen üçin 10 etse, 15 etse, 20 etselerim mada. O şol debe sen ýurduňa girýär. Onun için hemme zat bar. O deme çendi ýa zapçatlara çendi, imite çendi. O imiti pulunu kim töleýär? Sen, ýa türkmen töleýär. 5 etse, 6 etse, 10 etse gymmat bahan. Onun jemleýän bolyn sen minutsun. Näçe etse minut. Ine şolong şonu edip gören adamlar Türkmenin gahrmany, şu gahrman adyny berdiler. Şu wagt şoň etatyny ebet aktörleriň birisi, ýa Aghan ürkütdi. Germaniýada oturandy, Fatolol oturandy. Recep diýilýär. Berdim. Murat Recep diýer. Şu atlar karty ýerde adam şo. O Bu Gurbanuly bularyň içinde iň samsy, onu düşünýär. o iň samlygy demet görün, ýa bu oğlan. Ya owadan çykyp şäherge gelmedik arada galan bir neme. Özem ibne bolmaly. Ya ibne keme ýok bulun. Soň ýerleşimiz bir zat ýazypdyr ine. Sapar Murat Niyazi Türkmeni şeýle sözlerle aldy diýe. Ruhuňyz tu deýin berentde bolsun diýip. Hakykatdan bardy da. Indi diýe şu nemede ulanan jemgyýeti diýe, näde düzeltmeli diýe kyn bolar özä diýip ýazypdyr ýerleşimiz. Biz käde netili düzeldir. Bular düzelmedi. Gelir ýöre insan tomoşaçy, o tomoşaçy bolar. Nemeder o. Ya bu ine näme o Hudadan dilek edip ýa-da bu sözüň manysy näme bir ruhumuz tu deýin belentde bolsun. Näme ýa gowun ýetme. Şu wagt Kime gerek bu gowun? Ya Türkiye'de bolup görsleri şu belent bolmaly. Ýagdaýlarynda seredäň beri. Ayna seretsen hem medat görünýändir. Tuğuňyň ýerde digen. O beýlek giňe. Bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Mähir diýmek, o ýürek diýmek diýe farsça. Men dil ýürek bolmaly. Men bir ýalňyş bilmeýän bolsam farsçada. Dil sözü var ya, dil. Dil ýürek diýmek. O dil ýürek diýmek bolmaly. Ýa-ni mähir sözü farsça däl, arapça. Mähir diýmek ýa-ni haram da ýa-ni o haram edilen yermi şon ýa haram edilen zatmy? Ýa gadagan edilen zat diýmek bir manysy bar da. Gadagan edilen kişimi ýa-da. O ýöne ban sözü farsça bolmaly. Ýalňyşmasam ýa şon ýaly. Dil sözü. Dil diýmek, ýa-ni dil söz biz ulanýarsa dil. Şol farsçada ýürek bolmaly. Ya belki o farsça mähir sözü ýürek ýalyk manyda arapçadan geçen bolmagy mümkin. Bu dillere çözer ýaly däl bu. Bu jemgyýetler bir-birine garşyp gidipdir. Ýa-ni bunun düýünün şu wagt gürleşip beren nemeler başga dille urulýardylar. Osman diline şu wagt ýa terjime olmasa düşüp bolany o. Ýöne farsça ýa-ni gaty, ulu we täsirli bir dil. Ýani güýçli bir goşgyň dili. Güýçli dil, edebiýatyň dili, geometriýaň, matematikaň dili ýa-da matematikaň özüň bir dil de ýene farsça gaty güýçli bir dil, balans wagtynda ýene soň şu wagt bilýän farsça.
O son Evet ya, miden näme gelip miden çıkan o Latincadan ondan sonra Grekle nämeleri hemme yani dile näme gerek olsa Farsça alınıp durdu. yo neme de bu barır şu Avrupa dillerinin atası hesaplanýar. Ha. Hmm. Enesi mi ya atası mı näme diýip o kabul etsem. Onun için öğrenecek kolyasyonu bizlik bir da değil ki. Aa. Farsça kıyın geliyor yani. Yo düğme söz en Farsça misal üçin. Kimin aklına gelir düğme sözün Farsçalığı sapara. Türkmencesi näme diýip sorasaňyz ilş demek. Birek bilen düşünşýär şu at, şoňa dönüş şükür edämer bolup. Yo biz yankı Türkmençe diýip eýe çykyp ýören dilimize özümüz bilemiz ok nirelerden täsirini alypdyr, nesibini alypdyr. Şu taýda bir illeşmiş gowzada ýazypdyr da şoňa. Bizim paxta ekişimiz ýaly diýär. Bizem paxtany ekýäs, suwlaýas, otaýas, ýekeleýäs, hasly hökümeti berýäs. Sonunda da bergeli çykyp pul töleýäs. O ana jurnalak yani gat atışlarım jurnalak demede sattılar. Hatyýsy şol bir zat, yani Türkmenistanam gazy çıkarya, arassalama, gaz servet ekologiýa ziýan berýän bir zat arassalama. Onam Yok şu deme satýar, soňra bergili çykýar. Buğuttan ardan diýär. Şu ben şunu 97 mi 98-nji ýyllarda şu atlar bir toporda at ýalypdym. Onda bunda çykyşam edýär. Buğuttan omardan. İyizinden hem de şükür edin diýerler diye. Ne bunu edip görenlerim ölüyorum gitti ne halladar bir dostum çağalıktan biliyorsun yeğenimiz ayrım giden ok. Akakan. Ne Türkmen yani satın alıp bolýandyr Türkmeni özlerim ölýänçe bu pali hizmet edendirler. O pulun badanandırlar. O ya şu Recep'im çok ormadır da şu yedin de devam ettirdi. Verdim rahat verdim. Bunlar tanılmayan bilmeyen adamlar değil. Ben şunun içindeki demek. Olurum tanıyandır beni. Onun da Türkmen şunalak bunu idarladık, bağırladık demettik. Onun müngir tarihi var eken. Pulu bakım tatlıya, koğu tatlıyan eken. Olmasa halnalarım bilen gürleşen dönemeden de atnaşanda da hiç yer ve doğrunun yeri alak demesi yok. Şunu alak. O zakas sözü Türkmençede näme bolýar? Yani sargamak diýerler de ýöne. Bilmedim sargamak sözü. Türkmençede bolup biler. O arada hiçbir yani bir dilçi değil, o dil kromatını döredip, o dilin üstünde büyüklü işlemeli, dil döremeyen Türkmen'e döremeyen, olmasa millet entek bir katı horulun çok görünüp bu da. Vatan nemesini demediğim onun şu 50 sözden geçirip olan nokta, şöyle bulunayan söz nemesini, o 50 sözlerin fikrim ait olan o. Böyle yani 24 saat halkın şondan başka dinlemeli de adam yok da. Ne? Para şu dilin yokluğunun neticesinde yine 30 yıldan beri ekrana çıkıp yankı gürleyen profesörümüz ama yok. Ya da bir muallimimiz yok. Ya da şu an iş adamımız yok. Televizyona çıkıp burada gururmuyor halka. Benim yok. 30 yıllar, 130 yıl halkın önüne çıkıp yani Türkmençe iki tane adam fikrini alışan yerim yok. Dört adam. Hükümete karşı çıksın diye mi? Karşı çıkmanam edip böyle de bu siyasetlere. Karşı çıkmanam gürleştirip böyle. Yani gürleyip bilen. Hatta uzağa gitmek gerek. Prezidentin gürleyen yerini görüyorum.
Ho. Gürlen diyenim yine öz içindekini ya da kellesindekini. Pikirini ayıp bilen yeri. Fikirini aydan yeri yoktur. Dine o kavaysa ya da yatsan zaten ya da nakıl ayıp ya bir yere var. Nakıl, yine atasöz yansın. Nakılların Şunu ayıp bir ayıptır yandırılır. Onun bilen neldir yattı. nakılıyla öyle mi öyle mi? Ya bilemem. Ne diyecek öyle. Nakıl. Aydın bulur men katı utanyan deme. Tamam. Biz katı tıpayı. Bulur şu uyuşup yakanda da ağırdır. Buların edeni işi gatervet. Gatervet. Uruşta da şulon eden dadı velelini edip bolan okta. Türkmenistan'ın Şuat, İlak fani 13-15 milyon in ağır şeyde olmalı. O zaten hem becerinin hata kitabı var. İyi şeyde hata veriyor. Böyle 1%, 2% plus minus atklayanı veriyor. Hanşol. Bu demek ne mi demek? Bu iki tane Türkmenistan'ın yok etmek demek. Ne şu an 5 milyon olsa mı? İki tane 5 milyon, 10 milyon oldu. Ya 3 Türkmenistan'dan ikisini yok ediptirler de. Oo. Onu uçta böyle dat bolun ama bu royale gitti. Siz şunu görüyor bilen yok da. Ne kıynandırıcı yerleri. Şuna bizim üçgümüz, akılımız, düşüncemiz büyümünün yeten o. Şunu ayrılan saatlığına da şuna da akıl yetirip bilen yok da. Onun o siz ne yerini toprağı elinden alana bilecek. Onun bile yok. Bir umut bir öğrenim var. Bay devlet deyip o. Bay ne? Yatsadılar ne öyle de klişe olan. O. Ne şu emmecetine hibrit uğruş değil ya şu. Bu hakiki uğruçtur. Ne şu at bir tüvüş bir ört değil dedim oraya da. Düşünce bile nemetmediler Almalılar. Bunu düşünmeyen alıp polyenlerler. Bu yine karşımıza o Ors çıkıp göreşen yoktur. Ors özünü işleyen Türkmenler karşımıza koyandırlar. Unsveren olsanız. Ol neme varada giyin işleyen gurrun eders önümüzdeki ilerleyen günlerde. Şu tayda bir yere kızıklı bir zat vardı. Benim köptümüsüm çeken. O koşodurnav içinde o gıybat etmeni koyun da işiniz bilen bolun diyerler 3-4 adam uyuşup gurrun etseler diye. Katı doğru bir neme ne edip kozgarın deyip gördüm. Ne gıybat sözü vardı. Gıybat sözü Arapça bir sözdür. Gıyab sözünden gelyendir. Yani gıyab demek ya da gayip diyorlar ha gayip. Gayip demek yitirim bolan adam demek. Gayip. Gıyabam o yok demek de yitirim bolan. Ortada görünmeyen demek. Son gıybatan bolsa ortada yok vakti. Yani mesela bir adam yanımızda yok. Yani şonun gurrun etmek demek. Yani bir adam yok vakti şonun arkasından gurrun etmek demek. Gıybat demek. O nemede Türkmençana hil geçiptir gıybat. O bir boş gurrun yağlakrak geçiptir. Olan bilmedim yani Türkmenlerde köp saat yanlış gidiyor da ne hadi gidiyor bir adam değil köp saat giden için ulu bir probleması olmalı. O gıybat sözü Arapça sözdür ve Türkmençe ulanlayan manasına hiçbir yakından kavat gelen yeri yoktur. Bir adam yanında yok vakti şonun arkasından gurrun etmek ve şol adam şonu eşitmeli değil. Yani biz mesela şu an biz gurrun ediyoruz ekranda açık hem kim açık açıp gören adam eşitip biliyor. Gurrun olup biliyor. Gıybat olup bilen o. Şonun yağlı iyileşiler bir azrak okap öğrenip yine bir zat etse hem zat ortada tabi kıyınlaştırıyorlar. Neme şu taya geliptir cayı vuracak diye de yine ben sapara gurrun vereyim bir azrak iyileşlerimizden bilyeler var burada. Türkmenistan'dan şu taya geliyor. Ben Türkmenistan'dan şu taya gelen vaktim pul görmedim. Neme gördüm? Kompüter gördüm. Tablet diğerlerde hazır tabletler var. Gelen atlarım
bir yıl, 2 yıldan sonra bu tablet çıktı da şonda şu zatları alasım geldi. Yani internete girmeyi istedim. Yani okap başlamaklarım. Şolar bilen kızıklandım ben şahsen özüm. Ben gurur versem. Yani köpüsü okuwu taşlap işlemeye başladılar bir azırak pul için. Şu vakta mı işlemiyorlar. Ütken zatlar yok. Son bunlarım gelýär şu pul kazanıp o öý urjak diye Türkmenistan'da bir daşa öz tarapda palçıktan gurýarlar. Beýlekleri kerpiçten ýene daşdan gurýan ýerlerem bar. Ýöne nämeden gursaň hem Türkmenistanda öý gurma hili yok. Öý gurmak diýilen bir neme ýokdy. Göçebe halk da ýa-ni garoý düzüp gurnap, soň hem bozup söküp göçüp beren halk da şoň üçin kän bir öý gurmagam başaranok. Şonda da şoňa gaty ullakan pullar neme diýerler de harçlaýarlar. Anam şu taýda agyr işler. İşlek geçýär şonu neme. Awa yo işleýän işleren bir saglyklы iş däl. Hemmejesi ýa psihologiýasy bozulýar, ýa-da ýene bir saglyk problemler çykýar şol işläp bir öý gurýança. Köpüsü şol öýe baryp ýaşaýan arkaýyn oturgan bilen o. Onun yerine bir azrak başka zatlar ýa-ni dünýäniň näme ýa-ni dünýäde edilýän zatlar diýil. Şonuň bilen gyzyklansaň has gowy bor. Ben düşünjäm. Bilmedim. Yine ne vardır? Pulun olsa pulum yetse deyip geçenden senden hem hatta soradım. Bir kitap alacak olan 350 dolar mı ne? 650 deydim bahası. Sonralık bahası vardı. Yine adam pul toplap kitap alıp okuyar. Kitap okumak demek öyden has peyda alır sen için. Has peyda alır. Kitabı okayan, onu okan bilimin sende böyle yanında. Nire gitsen alıp bilen ağırlığa yok, hiç sarı yok, çıktı yıkan yok. Şimdi bu öy vurmak meselesinde komünizmden ben hemen buldum orayına. Hakikaten bir komünist adam, yani Türkmenlerde komünizme düşünen adam var az iken, ya da yok deyip olacak ya bak az iken komünizmden hemen öyle. Komünizmde şunu alıp bir neme vardır. Şimdi işlemeli, denglik, hem yerde yani aydalı bir adam men diye 2 katlı öyde oturmak isteyen diye de. Yani olur hocam komünist olsa, 2 katlı öyde yaşamak isteyen olsa, onda köprüye işlemeli. Beyleklerden 2-3 esse köprü işlemeli. Yöne şonam kabul ediyor şol komünist. Böyle diye ben 2-3 esse köprü işlerim diye. Yöne 2-3 esse köprü işler, 2 katlı öy alan öylerin içinde yaşap bilmeyen hem şey işte olmamalı. Yani şimdi bundan neyre geliyor aslında? Türkmenistan'a geliyor öyle. Başında onların yaşlı işler ya da 20 yıl işler öy kurdum diyen içinde ne cevap yaşadım. Yani öy kurmak meselesi mesele değil. Sen onun içinde ne cevap yaşap bileceksin. Yani öy aslında yaşama içindir. Menen şonu yanıp düşünen öy demek yaşama için. Yaşamacak olsan ne için uğrayan? Yani komünistim ya 3 kat işlerin öyle 2 kat uyumasın diye de. Yani içine gidip bilemezsin. İşte olmalı öyle. Giyicinin değil. O 3 katlı öyü öy şeklinde ayakta tutmak için. Yani öyün neyse ul oldukça çıktıcı samatyandır. Onam yani Gorus Balkon'un buldozer gelip tekidlek koyuyor. Onam tekidlek biliyor. Yani yer senkiden, çok toprağı. İşler tenkidler. İşler hovatan tenkidler eken ne? Onu dayalap görür arkayı. Tenki olmadı da. Hova sizinki olsa dahil etmez mi? Sizinkiler. Sapara PDF kitapların PDF görünüşleri hem kendir deyip yazıptır. Yani aydın neme barada gurun ettin doğrudan elektron kitap. Yok ben elektron değil, ben elektron okap bilemem. Elektron o yine PDF vardı ya da yani kitabın elektron görünüşleri hem varsa hemen özüm alıp şu aktan ulanyan da gidecek bir zat içine yüzlerce kitap gidiyor da. Yani arkayın gidivermeli, nire gidecek değilse. Yitmeyelim. Nemesi vardır, çıktıcısı vardır, pulunu töleyen sonra onu yani bir adam kitap yazarsan ama onun motunu okumalı diyen zat kaseri ve zat. Yani ben ya da hiç kime de onu maslahat verip bilecekler yani PDF'e mutluyacağım student vakı düşünmemiz yoktuk. Yani üniversitede PDF'lerden internetten alıp ondan çıkartlardık mutuna. O bir adamın edeni işi, sen o edeni işine hormatın olmayan olsa bahasını verirsin.
Özem okul kitapları yani öğrenme için istendik kitap olsun onlar birazcık arzan oluyor belki. Yo nemede ol elektron kitapta arzan kitaplar. O baskı Yani maliyeti 10 var, etse belli. arzan olanlar ham bar da. Neme bir Türkmenler muhtoy uğraşayıptır diyen şu gaz neme o. Yo PDF bolanda da ol İslam kitabımız PDF'de çıkmaya barır. Yani o zatlar kategori olayandır. Käbir kitaplarını yemesem yok. Yani korsan değil ya da. PDF'e öğrelen kitap, koralayan kitaplarda yoktur. O nemesin, kapıp bilmeyen. Nerede özgürsen Sapara şutayda aydın sözüm devam et durmut bir soru var şu soruga geçecek Yok yok sözüm. o kadar. Neme bir soru var bu. Oy. Yer verilse diye verilen yerden o gaz yatağı çıksa nahil olur diye. Yildeşlerimizin bay olmadı. Kanun yani Hanmura da kadar kanun çıkarar. O yen altındaki nemede şonkum bir demi o şu kanuna uğra var. Bu mesela yurtlar dürül çözüyor yani. Şonu prosent ayırıyorlar misal için altın çıksa da toprağından. Şonu mesela bir bölüğünü hazineye geçiriyorlar, bir bölüğünü şu toprağından çıkan bu tapanam değil de toprağından çıkanmış. Yani bu karışık bu zatlar onu benim doğal bilemem. Yok, kemine o yerin altındaki ve sana değişiden hazineler değil ya da yere gömülen olsa hazine deyip ad verilir olarak kanunçuluğunda. Olur yine devletin hazinesi var. Bu neyle işleye paylaşmanı öğretecek ama. Başta öğrenmeden paylaşmanı öğretecek. Hem de vatandaşlara. Yeter yağlık yine şol sistemalar, mekanizmler kullanılır. Hazinenin esası manası etmeli işlem şoldur. O gazını sen hemen koylayan olsa şu gaz çıkan gazı pulu gönü hazineye geçiyor. Misal için gaz çıkaran kişi vardır. Olan Türkmenistan'ın bir vatandaşı gaz çıkarayandır, araçsalayandır ya da daşarıydı satyandır. Tapavdı yok. Hazine diyor yine gazın bahası 5 manat. Yöne ol daşarı yurda 100 manada satsa 95 manada şona var ya. Yani hazine şon çıkaran gazından 5 manattan yani hazinen gazını satıyorsun. Hazinen demek halkın gazı demek. İlatın halkın gazı demek. Hazinen gazı demek. O fikredem yok yani toprağını kazıp yüzlerce metrin aşağından belki. O ne sistemalarda olup bilir yani o sistema çıkmazsan hem biz grup bilmez yani Lord nemesi vardır düşüncesi vardır Lord diyende bu batı tarafında var ya da bir batı tarafında. Lord falan da onun yeri vardır aydalı 5000 hektar yeri var. O 5000 hektar yerden neme çıkan olsa şu Lord'un başkalaşmakıdır. O özü devletin içindeki devlet alıp bir neme devlet değilse gelmiş olur o yerde. Yani şu Respublikanın içindeki bir devlet değil. Yani on tarihan 300, 500, 600 yıllara dayanıp geliyor. Sol dövrden beri gelen kanunçuluklar ve yani son kultura öğürlük giden nemeler vardı, sistemalar vardı. Yani o yerde başka kili işleyer. Yani yerinden bayrak çıkan yerlerinde. Avustralya'da ütköşürek, Amerika'da ütköşürek. Onun belli bir nemesi var diyilen zatı yok, şablonu var diyilen zatı yok. Yerinde yerine ve şartlara göre ve ilatın düşüncesine göre. Halk çözüyor bunu yani kanun ne çıkarayan olsam şunlarla bir işlemeli oluyor. Kanun çıkarayan Roma değil tek o kanun çıkaranlarına şu kanunçular. O yaşlılar bunlukça cemlese hem var mı kan? O soru veren oklar en son bizi muhtuna böyle boş sakla oturmasınlar. Yani düyüplürek bir soru. Yani neme çalışırımlı. Ona hazır bir zat deyip biz aytsak olmaz o tadım. Nemeler işlenip çıkarılmalı. Yok en son
birinin düşüncesi ya bir toparın fikri bilen bolmaly zat değildir. O halkın çözmeli meselesi. Halkın çözmeli meselesini birinden soramak gerek değil, bunu halktan sorulmalıdır. Olam halk istese yankı vekilçilik yoluyla çözer ya da gönü özü çözer. Yani nerede isteyen olsa da sonlarını çözerler. O yankı Ama kıssap duran adamım yok. Gaz tapılsa tapılan üniversitesini satmalı diyorlar zaten. Araçlar perşon kada kanunu ve bilgileri çıkıyor. Yurdu o halka vermeli. Halk yurdu eğiti olmalı. Şunun ne içinde yer neme olmalı. vardı? Sapara yine Goňşeňiz Norwegiýa barda, şo taýda da o gazan bar. Neften barda. Şolar näme il çözýär? Şolar ýa-ni döwletiň guruluşy sosial bir döwletde. O. 1 trilyon nemesi var. Hiç el değirilmeyen barlyk fondu var. Barlyk fondu diýmek näme? Gerekden Tabii lan. artykmaç pul ýöne şonu birden gerek bolsa ilerleyen yıllarda 100 yıl, 200 yıl bundan sonra gerek olsa ulanlar diýip goýulan pul ýa-ni Türkmenistana şonu ýazatlaram boplar. O da işlep duruyor. Öyle durana o pul. Öyle ne köpüldü ya. Mawa. O hadinan pulu, hadine işledi ya onu. Onda ýaşullar şu taýda jemlesek, soňky nämäňizi aýtsaňyz. Hoşlaşaýmasak, o Türkmenistan Cevap verecek Cumhuriyeti bolluk bir başardığında sorun da. gelmedi. O yönü lokan deme soru çıkmadı. Onda milletçiler şu taýda jemläýeli. Onda ýaşullar size de sağ olun. Aýdym. Ya o çilede sağ Sağ ol. olun. Müngrecilere de. Beren soru da o.